Misal için Nida'nı Canan efir açan vakti aydıp berdi. Ana bizlerin obadan bir de aktivisti çıkıptı. Son Türkmenistan'a baranda tipi bilesem şunakan yamanam istoriya köp halkın ağzında. Çıkıp prezidente karşı gepleptiler, yok ediptiler, maşkalası bilen yok ediptiler. Düşündün mü? Korku Yol propagandası panikala halkın arasında yürüp duran. panika. Yo, indi Ferhat häzir şol adam öýünde oturup şonu gurlan bolsa ýa-da köpçülüge çykan bolsa onda bir görünse ondan soň ýok etseler onda ol hasap ýöne häzir gynjyr gowşady otýar tabylar. Gynjyr gowşady otýar. Mumman her ýurdun içinden çykyp gürläni ýok ekidip ýok edenoklar da ol Fake panikla. hesaplardan gelivermeli değil mi Abdullah? Ha? Fake hesaplardan gelivermeli. Ay geliversin ne? Abdullah şunu alma dep özüne aldın da kim ki? Kim? Sen tanışmadın değil mi King bilen? Yo. Selamun aleyküm. Aleykümselam vatandaşlar. Mikrofonlar yapınlar Abdullah bilen King'i baş başa koyalı. Ha, boldy. Indi men umumy temaň ýanky aýdamyna dowam edeýin. Indi şu ýanky hisada bilmeýänler, bilibem düşünmeýänler indi Düşünýän Abdullah. ondan düşünübem Abdullah. kabullenýänler. Duruntek. Duruntek. Bir janyp garaş Feredin vatandaşlar. Indi ýanky adamlar. Bizim soňumyz gowluga baranok. Bizim soňumyz gowluga baranok. Iň esas mesele şol. Egerde gowluga barýan bolsa, menem onda belki arkadaga şöhrat dik gederdim şu wagt ýurdun içinde. Sebäbi näçe ýyllap men arkadaga şöhrat dik gedip duryn ýurdun içinde de. Şimdi gulluk döwrüm, okuwçy döwrüm, çaga döwrüm, arkadaga şöhrat dik gezdik, Saparmurat atam dik gezdik. Ýa tuttuk üç apat kitabyny, Atamrat, başga da ondan gara döwlet guşuny ýa tutup men ýarşada gatnaşdym bara. Balacı ses. Ondan egerde şu gow bolsa menem şeýdip arkadaga şöhrat dik gezerdim. Ýöne gow däl. Sebäbi näme üçin gow däl? Sebäbi bir adam ýurtda hemme zady çözüp bilenok, hemme meseleni çözüp bilenok. Hemme meseleni çözüp bilmese de hökman onuň şondan närazy adamlar çykýar. Närazy adamlar çykýar. Indi hemme adama çörek berip bilenokda. Çörek berip bilmeýändig üçinem ýurdy katastrofa, raýatlyk urşuna itekleýär. Egerde bir adama çokunup getsen, şol ýurdy katastrofa itekleýär. Açlyga, urşa itekleýär. Ondan şonuň üçin bir adamma bil baglap gezmeli däl biz. Biz kanunlary işletmeli, ýurdun ekonomikasyny östürmeli, paxta, buğday, iş, hemme zat bir-biri bilen bagly da ýurtda. Turistler açmalı yurda. Daşar yurtlara nime söwda etmeye mümkinçilik bermeli. Öňler kandi Kazakistan, Özbekistan, Turksa katnap tavar getirip tavar al gidip satıp adamlar kandi günni görüp birentiler. Şo zatlary bilesem yol bermeli. Aslında yaman aňsat bara. Bular prosto zat gidedi dep korkady. Vlast gidedi deşe çıkıp biraz göz açılan adamlar zat edip başladı dep pikir eder düşündün mü? Aslında köp yolu var. Bay yaşaman, halk yan bayatman köp yolu var. Indi seret halka bayatsan ýurt baýa. Halka sen iş bersen ýurt ösýär. Egerde halky östürmesen, halka iş yerlerini bermesen, döredip bermesen, onda ýurt çökýär. Ýurda ol gawat gelen Owganistan basyp alýar, ýa Özbegistan basyp alýar, ýa Orset basyp alýar. Ýurdun baýlyklaryny arkaýyn rahat alýar da olar sebäbi seniň ýurdun ejid, seniň halkyň ejid, seniň halkyň
işsizlikten yurttaşına gittiler. Senin halkın maskara yurttaşında ol Türklere hizmet edip bör, Ruslara hizmet edip bör, tügele daras salap bör. Ondan sen ýeközüň hissady düzedip bilmeýän. Ýurdun prezidenti bolup ýeközüň ýurtda bolsaň, onda ýurdu düzedip bilmeýän sen. Kadrlar hem daşardan getirmeli bolasan desem mi? Ekonomika bir ýurdun baýlygy, bir ýurdun halkydyr. Onu ýatdan çykarmaly däl. Bir ýurdun baýlygy, şo ýurdun halky. Şo ýurdun halky ezi bolsa, şo ýurt ösmeýär. Abdullah sen çeçettin Suriyeli dep ırkçılık edediler. Suriyeliler hasap etmediler. Şurada İstanbul'da tanınan Suriyelilerimin köpüsü bilesem eğitimli, yüksek öğrenim yani üniversite eğitimi var. Meslek sahibi insanlar bilesem mi? Özellikle adamlar hasap etmedi. Yani ular bayağı bir gramotun adamlar köpüsü. Yani bizler de şuna kara tamam özü obrazovanyan ösmeye mümkünçülük bermidi. Yurdun içinde okacaklar hem tolka pul sorudu. Pulu bolanlar okap biledi. Pulu bolup okanlar hem normal obrazovanya alıp bilmedi. Daşa yurda çıkadılar obrazovanya almak için ulara hem kömek etmek yerine nabarot pulunu kısadılar. Barıp sürekli kontrolde tutadılar, düşündün mü? Adamlar tolka işlemeli, işlep bir taraftan okamalı. Yani vopşim kıyınçılık üstüne kıyınçılık töredi. Yurdun içine baranda yenem uların salyanı üniversiteleri bolmasa egzamina sokadılar, diplomunu primat etmediler. Saçma sapan işler son kandı millet özünü geliştirsin pikredi görsene. Kandı. İşe girecek bolsana yani praktika azat yok yurdun içinde doğru mu? Praktika edip bilmediler. İşe girecek bolsa yine zalyot berip girmeli. Vopşim bara ölüyünçen bular seni süründürecekler da gapin kıskası. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Kim hani aydıver sen adamlar sen gurle diye bolýar. Sen näme pikirin bar bolýan wagtda barada? Modelim. O ödüňe. Allah dönen. Men pikirim şeyle de Abdullah. Geçen bir sanak efire goşulun bolýan bir kuştanak soraň hiç jogabyny tap bermeýän aýlan. Görnen şu soraw sen mümkin az bu jogap berersiň kangytlarna. Yani bir geçen efirde şular ýaly soraw ýa çykdy da. Sizin bir aktiwistligiňiň biri Türkmenistana hiç şeýleki hökümete paýyş töwmen zat etmän içinde bir aktivini özüň hakkyny talap edipdir, onu basypdyrlar diýdiler da. Bam şolar ýaly. Kara yaxşı pikirlen. Bu sora nime üçün sana berdi? Kara prezidenta söymeyen adamı yurdun içinde basıptılar da oturupdu. Ya bolýar prezident de söwünmänler hawa öz hakyny talap edipdir diýen. Hiç kime söwünmänler talap edip jurnalist diýdiler de mene kimdigini tanamak şu jurnalistin adyna aýtdylar bolýan şu at ýadymda. Murat Düşemow. Näwden mende bizmeýinden. Durmun. Allah Beýlek sözümüz bölmese bir sorajak bir şoň pikirini teň pikirleşdirsin meňe de. Murat Düşenov diýilýän bolsa şol adam gidipdir, öz hakyny talap edipdir ondan. Şol adam gidenne şu geçen efirdäki bir toşny kimdigini bilmek, bir aktivistň biraz grup kuruluşy onu düşünüp bolanok hiç. Neme diýdim? Men aýtdym sen diýdim şol adam gidip diýdim öz hakyny talap eden wagty diýdim. Sen diýdim TikTok'da bäri çağır oturman diýdim. Şonu basyp oturan bolsalar diýdim, siz diýdim köplüge tööleme diýdim da 2-3 ýyl adam masy diýdim. Gidip diýdim şoň arkasynda dursaňyz bolmaýan diýdim. Evet. Olam aýtdy, diýdi, biziň baremizde diýdi, gitsek diýdi, biziň baremizde ýan etdi, biz diýdi, basýa diýdi, öldürýär diýdi. Umuman öldürýär diýmekde özüm göreldi da. Indi menen senden sorajak bolýan adam, häzir 300-400 adam bolyp gidip şu Murat Düşenowyň şo wagt
Inni del, şolar ýalak ýagdaýyny bilýän bolsaňyz, eliňiz suratly, hak yani hak hukukdan talap etýän zat siziň aýdyşyňyza görä. Dogruduram, hak hukukyny talap edendiram, hakykatdanam dogrudur, men ol adamyň näme talap eden bilemok. Hani şunu men hem aýtdym, näme üçin gitmediňiz diýdim şol adam. Näme üçin şol adamyň arkasynda durmadyňyz diýdim. Ferhat, Şu soru. ol adam Ferhat, indi men başyndan başlaýyn-da, seniň soruňyz bar. Ferhat, ol adam başlady howa, 2-3 tane video da goýdy. Intek biz onuň näme niýeti bar, näme hil maksady bar. Bir müştaýda tarym alyp, Ol bizi çağırmady. Inte onuň kän intek ol bir düşünüksiz da. Biz onuň näme diýildigini, bir jemgyň başly bölýän başly. Ferhat, biz onuň bir tanawam yetişmedik, bilbem yetişmedik. Ondan egerde şol adama ýol beren bolsalar, Murat Düşeýew Allah berdi, peýgamber diýip, şol adama bir özüni doly açyklamaga ýol beren bolsalar, biziň barmamyz hükman del, tutuş halkamyň galyp arkasynda durardy. Biziň barmamyz bizem barardyk ýöne, biz bilip ýetişmeýänkek hökümet onu ýok edip ýetişdi. Indi Ferhat, sen bolýa sen bilemok. Olaýdan şol adam şuta efirde oturdy, bu Nursultan Gowtanýan kim diýende sorap, men kime berende ol men şonu ýerleýärdim diýdi. Murat Düşeýewiň hereketlerini ýerleýärdim diýdi. Ana şol diýdi, hiç şeýleki hökümete, halka dil ýetirmän öz hak hukukyny talap etýär diýdi. Men hem şu soraw şoňa ördüm, ýerleýän bolsa diýdim. Sen hem hakykatdan bilýän bolsaň, näme üçin sen gidip diýdim, şoň diýdim, suwdyna gatnaşyp bolýar, daşarda. Yani öýüňi diýdim, tanadyp şo taýyp baryp diýdim, şoň arkasynda durmadyň diýdim. Bolýan sen başga adama jogap berip bilmen, başga adama jogap berip bilmen, ýöne men özüme jogap bereýin, özüm. Egerde indi hemmelat açyk, hemmelat şol adam bilen men ılalaşsam men barardym. Şol adamyň hem maýyarlar. Yok Abdullah, tamam barasan da adalet bolman ýurda kandy barjaksan. Kara bu niyeti nime? Kara nime üçün naka sonra haber öten. Hazır tamam bir aktivist yurdun içinde basıldı değerli. Buradan hem aktivistler çıkıp varsa yanına. Bular palibon basıladı. Adalet yok потому что hiç kanaka. Des yok boladı bilesem уже все. Hiç kanaka muhalefet bolmadı. Bir de ona daja agent mi kadıydı o? Türkmenistan içinde manyalaklar bul bilir mi deyip hiç kim killetine gelen nokta ondan bol nokta mı bilen yurdun içinde durup turmada mesela turmayan içinde biri men adatlı isleyen men Abdullah sen yanlış ayda dursan kara. Murat Düşeýew hakkında agent aldylar, menem agent. Pardon, bir minut. Baştan bilesenmi? Abdullah dur bir zat düşüntüreyin sana. Başka adam hakta tema gidotan. Вроде bunun berotan primeri Alaberdiýew, peýgamber geldi. Помнишь? Вроде bu şu hakta gaplotan. Düşeýew hemme kim agent gözü bilen karamady. Baştan şoňa inananlar hem boldu, kritikawaç edenler hem boldu. Ki yurdun içinde sadece nime Nurgeldi Halykow bar, soň Azatlyk radiosuna nime Azatlyk radiosuna işleyen kimtaly hazır ýagdaý ağır şonuň hem buluçlaryň haklaryny sorap Türkmen zatda türmede. Umuman şo ýanky şo jurnalisti tanıyanlygy barada, şonu işini alyp barýanlygy barada dol maglumat berip şonu tanıýardyk, ýerleýärdik, hem alyp barýan işlerini diňleýärdim. Näme üçin şonu basdylar diýdi. Men hem aýtdym, streşin soraw berdin da, garşy soraw berdin. Aşon basaryn bolsa diýdim, efirde 100 sanalyk adam bolup oturan bolsaň, näme üçin sen 100 sanalyk adam bolup 3 minut baryp şoň hak hukukyny sen biri çıkıttılar diýdim indi. Biri start berdiler diýdim. Özün aýtmandyrlar sana. Peýgamber Alaberdiýew peýgamber geldi mi? Ile tam tersi mady familiýasy adynan çykdy. Onun üçin bilesem bayağı bir göreş alyp baryldy ve boşadyldy sonuçunda. Murat diýen bilen Düşeýew. Nemecan. Ferhat adamlarda adamlaryň gözü gorkan adamlaryň gözü ýere sokdy.
Ondan soň on ýaly bir adam ene ol Robin Hood ýaly bolýar-da ol bir adatdan daşary hadise, adatdan daşary ýagdaý. Ondan soň oňa onanmak üçin adamlarda bir azajyk wagt gerek, bir azajyk bir pikir gerek. Şol adamyň özüni açyklamagy, şol adamyň özüni bir aýan etmegi gerek. Ondan soň biz oň hakykatdan emine ýan kowlallaryň hakykatdan agent endi umumyň şol adama ananyp boljakdygyna türmä girenden soň anandykda. Ýöne ýalňyşan bolmam bilen mümkin. Ondan soň ýöne bizde ine şu wagt bizde agentin nähilde boljakdygy, abyşny adamyň abyşny hakkyny prosta hak hukugyny talap edýän adamyň nähilek boljakdygy barada pikirler bizde döredi. Indi pikirler bizde daýaglaşyp barýar, güýçlenip barýar adamlarda. Ondan indi şol ýalardan Madaglı. hökman barar. Eret köp wagty daşary ýurtlaryň premier alýaňyzda, şu çykyşlaryňyzda bar hem aktivistler, ene demokratiýa daşary döwletler, daşary ýurtlarda bar şeýle diýip. Ene şu demokratiýa bara, indi ýanky aýçyk bolýan zadym lüboy bir garşydaşyň bir öz ýanky diýeli bir prezident saýlanýar, dogry dälmi? Indi şu prezident saýlananda iki sana adam diýerler, iki sana adamdan mysal alayl köpeltmälen. İki sana adamyň kimin saýlanýany belli bolýar, mysal üçin. Indi şu her saýlanýan adam halkyň öňünde bir iş görkezýär, dogry dälmi? İş görkezmek üçin ýanky iş görkezýär diýen düşünýärsiň sen. Halkyň bir her aladasyny bitiren adamlar halkyň öňünde hyzmat edip hakykatdan döwletiň öňünde oturup başlaryp oturup adamlar diýjek bolýarlar. Endi siz näme iş görkezdiňiz? Bular ýalaky mysal üçin bir TikTok girýän bolýan size diňe ay biri meni urdy ýa birinden algyma ýa biri plan etdi ýa polisiýa Saçma bir soru abi. Abdullah. Bir yurtda dedi iki ben cevap prezident vereyim, saylanan dedi. Soň dedi saylanan dedi iş görkezmeli. Aktivistlardan prezident mi Yo, saylandı? şoňuny düýwa diýjek bolýan. Şol atlar görkezilýär. Hani Vezipe bolmasa Murat Düşev, yurdun hazinasından hiç kanaka Kamera peydalanmıyor. yurtsuğuruna Karaşopsan saçma kim ya. bakacak, kim yapacaklar? Yani velayetten velayete geçip Men kalan. şu soraga jogap bereýin-de. Teret. Dogry aýtdy Dursultan. Bizde wezipede ýok, bizde mümkinçiligim ýok, bizde pulum ýok, bizde başga adam ýok. Istat ýok bizde. Ýöne biziň elimizdäki bolanda halky agdy berlenişdirmek, halkyň arasyndaky problemalary aýtmak, başardygymyzdan çözmek Dursultan atmadan çözmek umumyň biz jewitlik umumyň kendat biziň edýän işimiz bar, bilim berýär, biz tarihi öwredýär, kanuny öwredýär. Bizde kendatlar edi oturýar. Biz raýat jemgyýetini döredip oturýarys. Ondan prezidentin etmeli işlerinden biz ederiz. Mümkinçilik bolsa. Sayın da Abdullah, bizler kara yurdun içinde bolmalı zat var ama muhalefet yani bizler başaranımızdan şu muhalefeti alıp barotmuz, tamam mı? Daşar yurttan, naprimer bir yurttan muhalefet bar bolsa yurdun içindeki devletin pul mümkünçiliğinden hem hazinasından hem alıp biledi, doğru mu? Ondan sonra televizyonasını hem kullanıp biledi. Bizler yurdun içinden hiç kanaka peyda almayın. Hatta hakkımız bolmalı, muhalefet etmeye hakkımız bolmalı, yurdun içindeki halkın gaznası değil edim. Şondan hem alıp zat etmeye hakkımız bolmalı ama bizler şu zatları almayın durup bir şekilde adamlara nimenin yanlış, nimenin doğruluğunu başaranımızdan, dilimiz dönenden, gücümüzün yetenden, özümüzün naprimer simyamızdan vakt ayırıp, tamam mı? Özel hayatımızdan vakt ayırıp bir şekilde fedakarlık edip şunu bizler dabra volna ede oturtmuz. Hem aktivistler hem işliden, Abdullah hem işliden, ben hem işlim, hem işlimiz ve ondan ayrıca kalan zamanımızı neşzatlara ayıramız bizler.
Düşündün mü? Yani bu çok büyük bir fedakarlık. Simyamız bilen simyamız ayırmalı vaktimizi efirlara edemiz. Efirlarda adamlar bilen bu zatlar bu arada gepleşemiz yani başka fikirler dinlemiz. Bu zatlar yurdun içinde yok yani. En azından şunu başarıtmız. Nime gerek sana? Allah aşkına. Yok, men diyecek golyanım Ferhat, sen özüň jogap berdin şu an. Suat var da. İçinde Suat. daktary Dur. etmen daktary aýdyp geç. King bir Aha. Bizim arkamızdan näçe maskala öz bir gowuşdy da. Meselen Türk bilen öýlenip Türkmenistandan çıkıp bilmeýän adamlar biz kömek etdik şolara, şolar gowuşdy. Şolara uğurny ýoluny öwretdik. Şolar Türkiýe geçtiler. Ýoksam yıl näçe ýyllap şu Türkmenistandan çıkıp bilmeýän beren adamlar şu wagt gowuşdylar maskalasyna. Ärne gowuşdy, keleýine gowuşdy. Sonra O 5 kişi hem kavuştu mu? ha? O 5 kişi hem kavuştu mu? Olar ham gowuşdurýar ne diýip boldy. Wara senin arkaýyny ol atlardan. Mara gerek bolsa biz wara. Yok, Abdullah esas soru bilen de döredi. Men Senin garşyma. üçin prezident hem aýrar dedi. Gerek Yok, dinle, men prezidentin aýrylmaklygyna, aýrylmamazlykyna dalaşgar dälmen berdi. Men bir nitran özüm ortada saklaýan adam. Näme üçin ortada saklaýanman soň aýda aýratyn. Men bulara size diýäýin, siz de aktivistler bolýaňyz. Size yaramadyk söýdi. Men aýtdym, Türkmenistanyň içinde diýdim, bütün halk var, Türkmenistanyň içinde ýaşap gören ol. Eğer aýtsana şonu. İstenlik adama soru berýän, näle ýurdun ýagdaýy, näle güllýaly Hudaýa şükür problema ýok diýär. Indi köpçülüğün sesi dağır, düşünýärmi? Köpçülüğün sesi. Men aýtdym, köpçülük diýmek diýdim şu häzirki sizin diýişiňiz ýa rejim diýäňizde şu rejim kabul etýän bolsa, şu prezidenti kabul etýän bolsa, onu berdi. Düşünýän siziň hem hakyňyz bar, siziň hem kabul etmeýän zatlaryňyz bardyr bolan. Ýöne hemme ýerde köpçülük dinleýär. Gerek yurdun içinde sen näçe adam bilen guruluşdun? İstenli keýan adam bilen ulaşyp gördüm. Mysal üçin men öýdüm, telekeçi bolan soň maňa näme diýär, bir telekeçi diýär. Gulýalyk diýär, gadanýan, beýaşmadyň wa gidýän, gelýän, salgydyň, töleýän diýär, adar öňe halaja hakçy işläp berdiň diýär. Näme problemaň bar? Nerede şu wagt? Men Türkiýede. Türkiýede bolsaň sen gitde wara telekeçi bilen guruluşmada ogoda garypça ýaşap beren adamlar wara, şolar bilen guruluş. Sen ol Guruluş gördüm, olar bilen Türkistana. Telekeçiň bolmanda telekeçiň ýagdaý gowdur. Gurbangul Berdimuhammedowyň ýagdaý gowdur. Serdar Berdimuhammedowyň ýagdaý gowdur. Ministrler ýagdaý gowdur. Olar şo Gurbangula çokunup ýaşaýarlar. Olar ýatyrym ýapýarlar. Ministrler, hökümet işgärleri Gurbangula ýatyrym ýapýarlar. Sebäbi Gurbanguly ýok bolsa olaryň gelejegi näme belli? Sebäbi olar paraxor, korrupsionerler, haramzada ogurlar olar. Olaryň tam egerde birden Gurbanguly başlyk çalyşdy, başlyk gitdi, täze başlyk geldi, bular hem tutýar da atsa ya da bassa turma ya da attırha belli değil da sebäbi haramzada götün gorkuda yatyp durýan. Sebäbi ogurluk edýän, halky talaýan, kötüýän, edibilen edýän da zulümmarny edýän. Ondan soň sen götün gorkuda. Ondan soň sen kime yaranmaly? Kim seni goramaly? Seni diňe ýekeci adam gorap bilýär bolan Gurbanguly Berdimuhammedow. Sebäbi ondan sebäbi sen şol iş aldy, sana şol arkada boldy. Ondan sen şoňa dayanmaly, hem şoňa çokunmaly, hem pul bermeli. Näçe artdyryp bilseň şoňa bermeli, özüň azra galmaly da sen şonuň ömrüniň uzak bolmagyny dilemeli. Ene şeýle Serdar ýokardan mehruwan halkym zat diýär bilýän. Men Türkmenistanda korrupsiýany ýatyrýan diýip o Hudaýalyk ýokardan gygyrýar. Hudaýalyk ýokardan
Ferediye. O hasam ýokary. Mene Mars, Dotimka ya, ay Dotimka bula adam diýdim, hayran galdım var. Ýokordan bir Yo Abdullah, bärde men Buyurun, başga adam. sora berdim. Deret men bir telekeçi, elimde bar puluma gitdiýän, gelýän, öz isleýän ýurduma gitdiýän, alýan, satýan, umuman öz urma da. Men ýaly adamlar mysal üçin birden problem ol, hakykatdan hem teňa üçin ýaly, hakykatdan hem ýurda nägileligi morly. Hakykatdan hem şu rejim men üçin önemli. Mysal getiren adam. Ha. Antam. Men nirak bar, ine TikTok bolup arz etmelimi? Nira var etmeli. TikTok'tan başka ardaydylýan ýere ýok Türkmenistanda. TikTok. Menem şon ýanna TikTok'da gyr oturanyň bilen bu rejimden hiç şeýle ütkötüp bilmezsin. Eğerde şu içindäki halk özi köpçülük şonu kabul edýän bolsa, dogry dälendir şonky. Sen aýtýan. Yo. Hakykydyr. Köpçülük Ýörer ýa, kabul däl edilen. seredilen. O hiç şeýle ki sen aýtýanyň bar dogry bolsun. Kim? Sen burada killäni işletip gördünmü sen? Käwat oturuyor da killäni işletip gördünmü? O düşünýän sen diýjek bolan. O iş. Sen ne hile Belli istemede bu ad ýaşap bolmaýar. Ha, seret ondan seret. Ýaşap bolmaýar. Abdullah, Doğrudan ýaşap bolmaýar. Alşer Seret. Ali Şey Abdullah. killäni barçamyk içine tapok. Killäni işletip görýän dollaryň bahasy 100.000 manat. Gaý bu. Zatlaryň bahasy, nahar ýagynyň bahasy $1. Iň bolmanda $1 indi $5, $3 da 300.000 manat. 1 litr ýagyň 300.000 manat. Näde ýaşamaly? Bir adam, owada ýaşaýan bir adam günlük 250.000 manat pul gazanýar ýa 300.000 manat. Iň köpü 500.000 manat gazanýar. Diýmek, bir adam 500.000 manada 1 litr ýa galýar. Bir günde 1 litr ýa galýar. Bir tanam bir 50 aljak çöre, bir çörege ýetýär. Yani 5 manat da bir çöreňden. Ondan başga zatlaram şonýaly. Ondan diňe sen çörek bilen ýaga ýaşamaly bolýar. Sen eşik giýmelden, sen maşin almaly däl, sen dinç almaly däl, sen başga bir iş etmeli däl, öýlenmeli däl, durmuşa çykmaly däl. Kara adamın durmuşunda bar zatlaryň hiç birinden sen peýdalanmaly däl bolýar. 500.000 manata işlesen Türkmenistanda. Diňe injelişen adam ýetdirme. Teredo, öýden 500.000 manat diýdim, 500.000 manat aýda o 10 milyon pul bolýar. Aýda 10 milyon alýar. İşler ýerinde 10 milyon alýar. O 10 milyon eşi adamlar. Nemen tapawdy görýärmi? Tapawdy kän oňul. Sen Sen hemme diýeni kabul et. Sanatlara aklyň Kabul ýeter, et sen belki Yok. tada ýetersin. Abdullah, men sen diýenlerin bilen hammasy razylaşýan, kabul etýän. Sen aýtýanyň Yo, dogry. radylaşan ondan. Ýöne şonu şoýady, sen diýişiň ýa şu rejimi köpçülik kabul etýän bolsa, onu köpçüligi näme bozmak diýen Yani kim ayollar, kim ad familyasyny aýdyp biljek? Türkmenistan içinde adamlar gürleşýär, ha isleýän adam. Sen Ne mysal üçin dinle, başka Abdullah. yurtlarda var, Ýeke seret, bir King jarym Lion. ýatýar. King Lion, yo. Seret, başka yurtlarda var ha. Apros diýip bir zat bar. Apros, yani halktan soraýarlar. Siz häzir günümizden ibarat YouTube'da soraýarlar, Google'da soraýarlar, jurnalistler gidip soraýar. King Lion, sen Türkmenistan'ın içine gittiler. Ondan soň owalara barda aýlan. Ýene her kimin aglyna mikrofonu tut. Öz kanalyňda da goý. Sizdi ýagdaýyňyzdan razymy? Iň bolmanda her owadan 100 adamdan sonra ýa illa iň bolmanda 100 bilen 50 ortasy adamlardan sonra siz ýagdaýyňyzdan razymy diýdi. Şonu öz kanalyňda goý. Men şu işi etsem eşek bolupdyr. Men efire çykjak ya şondan soň. Her owadan 100 ýa-da 50 adamdan sonra da goý. Ýöne öz kanalyňda görkezdi de. Türkmenistanda ýagdaýlaryň gowdugyny, Türkmenistanda
dollaryň bakaty 20 manadan bolsa adamlar gününe närazy däldigini, çörek ýemese de ýaşap bilýändiklerini adamlaryň, maşin minmese, çörek ýemese, jaý gurmasa, öýlenmese, durmuşa çykmasa, türke gitmese, ýaşap bilýändigini suwut et. Men ortadan ayardım. Men arkadağıma şöhrat, men arkadağı meniň atamdan beýik adam eken, men galan ömrüme men Hudaýa daş atan ýalak boldum diýip giderim. Salamu aleykum. Aleykümselam. Waalaikumsalam. Abdullah sen owaňda, siň owaňyzda näçe gojalyk ýaşaýan? Şu wagt bara ýarsy türkdöp, taka indi owada näçe adam galan belli däl şu wagt. Türkmerne. Yok yok. Türkmerne. Kim? Sen git Türkmerne Köyten Dağı. ýyllar. Köyten Dağı git. Zamokura var. Adam kalmadı o yanda. Köyten Dağı. Qahlan barça qolyam Abdullah. Ha? Şimdi şurada bitta soram var. Sen slujba etdin mi? Abdullah, men düşünmen soraw ber ýana. Şo soraw neseret men normal diňmeýän. Jogabyň alýan saňa ýene soraw ber ýani. Näme üçin sen düşünýän problemalaryň bardyr bolýan. Negativ da diňe bolýan. Düşünýän negativ, ama ýene bir adekvat oturup birekli diskussiýa geçip bolýandyr. Salam. Aleyküm Yemeğe salam. Gıyıv, sen yine de geldin mi? Ти такой провокатор, sen hem efirlere gelip özüne gatı akıllı, gatı payhaslı, gatı hemme da cevap veren, hemme da düşünen, özüne kavuşkada super ideal adam edi körköje kolyan hava mı? No ti? Yok genece. Yok. Men soraw ber ýany düşünjek bolýan. Dinle taňyny değişdiňle. Sen özüň nerede okudyňy, nerede işleýäniňi, näme etýäniňi adamlaryň ben jaýerlim türkden men keleyim ally ben eýle men telekäçi men ýene sen näme adamlar berdi gel provokat. Sen maňa şonu aýtdyna. Sen hemme efirlere girip şolar ýalyk jogap berýän bilýärmi? Sen menden soraýan. Näme işleýän? Men telekäçi ortaga ýördiň sen telekäçi bilýärmi sen? Näme diýen başga Abdullah men? Ha, o sen bana 30 yaşına, sen 48, 44, 45, 50 yaşına gelip sen men deme zaten dişim kızım, men eğitim, men beytim, men cayalım. Sen onu git de işin gulağını anır, bolýarmy? Yok, genece. Bolýar. Direkt attır. Ýa-da şu at. Kim Abdullah aytdy. Kim dostcan teret sen şu wagt ýalan sözläp otyrsyň da Türkmenistanda närazy adam ýok diýip para ondan Yo, dinle Abdullah, närazy adam bardyr. Ýekejem. Yok, sen bir zada park etmedin. Каракин, смотри, вот давай одну секунду, послушай меня, брат. Sen nime dedin? Sen nime dedin? То, что bardır sizlerde problemaňyz, no mende yok, как бы da. Ну, извини меня, sende yaşıl mı pasportun или kızıl mı? Yaşıl. Ну, паспорт какого цвета у тебя? Туркменский паспорт? Загранпаспort mu? İçer pasport, deşer pasport bizlerde yaşıl. Türkmenski pasport mu sende? O Türkmen pasport, yaşıl. Türkmen pasportu. Okey. Telekeçer ama başka pasport vermediler. Sen ne zaklibal ettin telekeçi depti ve senin bile telekeçilerde şahı bola mı bile? Yok, düşünmedim. Men telekeçi diýäniň sebäbi Ferhat Alişer. Men bir telekeçi adam, hökümetde de işläm. Ömrüm telekeçi. Şoň üçin kän maňa o statya, kanun, paragraf diýäňler. Maňa halkyň bir öz göz ýetim bilen jogap berim boldy. Men sizden Alo, maňa kara, men вообще bilesemmi? Inanasammy, o nakazatları men hem düşünmä. Teper смотри. Вот men одного не могу понять, да? Вот sen служба edy görendirin ha Türkmenistanda. Wow, etdim 2 ýyl. Служба etdin ha. Sizlerin diviziyada ili rotada ili batalyonuňuzda bir soldat ölü gördü mü? Yok, Hudaýa aýdaşy. Ölü görmedim. Ama men öz gözüm bilen ölenleri gördüm. İyi bilesenmi? Hazır şu günkü günlerem ölse soldat nimşe dediler bilesenmi? Alarlar prosto. Şonun sosedini tapadılar. Şu obadaşını tapadılar ya şu velayette yaşayan tapadılardanı saldadı ha. Yankı ölünü ber koyverediler eskerlere.
bitti officer bilen. Eltip prosto zıngıp kaydadılar. Düşündün mü saldadı? Düşünüpsam cesedi bilen berip kaydadılar şunu zıngı kaydadılar. Ama Turciyada ölse bir saldat. Kanday dediler? Есть Почестью разница, да? хранят. С почестью. Yo И Alişer. білесің бі? Просто смотри, здесь такая разница, что Турцияда vatanın üçün ölmeye просто razı sen. Просто bilesen seni с почестью eltediler. Ama Türkmenistan'da granitsada patsanlar öldü. Peresтрелкада öldüler. Bilesen mi? Цинковый гробта ettiler. Açmanlarda şunu hem gömdürdüler üstüne durup adamları korkuzup. Понимаешь, у человека adamda горе еще просто взять и bilesem itkimin adama отношение etmek. Теперь men смотри, sizlerinki tek bilesem mi? Sizlerde problemanız var deyinler köp. Düşünesem, no men bilmezler kanaka pasport göteresizler, ili bilesizler kanaka bilet astralda yaşap yürüyorlar, kanaka mirda. В Марсе живут они, в Марсе. Спуститесь Алишер, на они в землю. Марсе живут. Halkın проблемасы var. Это наши проблемы, это наши соседи. И bu bizlerin tanış dostlarımız. Düşünüyorsan mı? Не будь такой гнидой, да, просто понимаешь? Не будь гнидой, просто gözünü aç. Ukrayna'da studentlarımız uruş başlandı. Neçen bittesi gitti. Şöyle yer titreme 23. yıl. Yadından çıktı mı senin? Nimeler boldu? He? Halı büyü neçe cesetleri nerede kim nime bellisi yok. Düşünesem без вести пропавший. Yadına düşer mi? Ben o 50'te içene yamayda oturmayın. Sonki 7'te içene yamayda oturmayın. Düşünüyorsam kanaka arkada идет он нахер iştopsam ata oğlu ikisi. Хватит o. Открой глаза, Yok bratан. Alişer. Bizlerin Yok, hakkımızı Alişer, yeme. sen- Теперь еще yine bir zat. O çorda Marlboro oturan. Bilesem Elon Musk'ın yeğeni desem sen inanasam. Elon Он Musk'ın будет с ним yeğeni. дружить, Или если Кара- вы ей- Алишер, Или если ему Каракол. ты- Алишер, подожди, я тебя перебью. Если ты скажешь, что он брат Илона Маскова, он сразу с ним начнет дружить. А то, что ер titredi, adamlar Türkmenistan'da irvet yaşa, это его не интересует, потому что у него и в Турции дом есть, и в Туркменистане дом есть. Он, блядь, телекечи в скобках, ему ни один закон не писан. Он брякает на наши законы, на наши проблемы. Он только себя знает, что он такой идеальный, блядь, что Туркменистан, ты должен в Abdullah, Марсе живет. ben Он böyle провокатор. teretine şulara öyle pozisyon düşündürülmeyen pozisyon yine teret ya sana Yok, göre senin şulara. pozisyon Bir sonra düşünüp öyle de- bağlamasanız beni efirden Değil. çıkarayın atayın. Yok yok. Abdullah, Sen bu bir tamam. saniye. Tamam. Atırma Hakançık. Sen Otur, gelme yok, daha Abdullah, gelip провокация eten şey. Смотри, пусть Yok, люди yok. bilsinler то, что bizlerin обществода есть такие люди, которые, bilesem mi, вот честно, да, sende yok mu insaf diyen bir zat, bratan? Sen хороший Yok пример того, Alişer что, dinle. bilesem mi, Alişer мне ben похер, моя, pozisyonu sana düşündürülmedim. senin позицияң, чисто на людском айтсаң, моя хата с краю. Eşittin mi şuna kazat? Yok dinle. Abdullah Ha. bir soru vereyim. O leşekte yüküm yok, yıkılsa havarım yok senin pozisyon. Sen yine düşündün değil mi? Bir zaman oğlum, bir zaman teret ine şin gör yan sen. Ine şey ine. Ne için teret adamlar ne aradı hükümetten? Ne aradı adamlar? Hem hükümet işgalleri kamera ayardı. Ne uğraşıp dururlar. Az Abdullah ne sen mi ne dedi? Ha sen ay değil mi? Açacak yapene. Adamlar ne dilelik bildiren yok. Abdullah ben bir soru vereyim. Hiç ilvaktınızda Ver. malmayın. Şu soru cevap ver. Eğer menki ne doğru soru olsa cevabı verme çıkarıyı koy vereyim. Oldu. Men kelleğimde mağır çekke hiç ingin. Oldu. Menne hiç il dinle onu. Menne hiç il problema yok. Men yalak bir ne çağdım. Evet. Nungler çağdım mı? Şimdi bizim problemamız yok diysem yanlış düşünme. Yani men problemam yok. Mesela için doğru gongşingde vardır, ağangda vardır. Yine men hoculuğumda problema yok. Şimdi bir yalak problemimiz yok adamlar. Durmuş gül yalak adamlar.
hakiki yurtdan öz ılgaya hareket edýän şu yurtda hiç ile kanuny naruşenýanyz ýok. Hökümete de adamlara da ziyanymız ýok. Näme üçin biz onu şu yurdun garşysyna iňinle biz sana inanyp, sen taragyňa geçip, sen hasam gowet çekdiňi biz näde inanmalyýa? Ana men bar soragym şol. Berin de Sen cevap. o, 2 sen o sekundda. prezidentine ne edip inandın şu govvetçeydi? 2 Sen ne edip sekundda. şu inandın Yok şu yok. govvetçeydi? Sen Abdullah düşünönsiň, men şeýle de gowamen ýagdaýym. Düşündiňmi? Yok. Niýe Okey. sen has gowet çekdiňi näde men inanmaly, ben sen taragyňa geçip. Ağır ya da Sen burada aytsan, Asana gelmedi mi uza? Yekejemyn, Yok. yekejemyn. Bir Yok. owoda 5 tane Kim? bay bar. King, bir kesin yapsana. Seret, men Türkmenistanyň düşmany däl. Men Gurbanuly Berdimuhammedowyň düşmany belli bir derejede. O sebäbi ol kanunlar bozýar, kanunlaryň üstünden depeleýär, hemme atlaýar da. Näme halk hasap eden ogul. Men şolary jogapkärçilige çekmek isleýär. Şu halka zulüm edýän üçin. Sen näme üçin şu zulüm edilýän adamlaryň arkasynda durup şolara kömek edesin gelen ok. Näme üçin? Senem bizem hemmemizden bir adam, hemmemizden hem üýt göşükligimiz ýok. Sen diýen o maňa aýdýan sen şu wagt Orsiýadyň raýaty sen ýa sen Amerikaň raýaty ýa sen Marsdan gelipdiň. Näme üçin biz seniň sen arkaňda durmaly, näme üçin saňa kömek edip Türkmenistany ýymyrmaly zat diýip oturýarsyň da şu wagt. Ýok, biz onýaly adam däl, sen diýen adam däl biz. Biz Marsdan gelemdik, men Amerikanam däl, men Rusam däl, ýa men başga bir ýerden gelenim däl. Men Türkmenistanyň raýaty we Türkmenistanda öz watandaşlarynyň arkasynda durmak isleýän, şolaryň hak hukugyny talap edýän, sen näme üçin edesin gelen ok şonu? Sen diýen, o närazy adamlar bardyr, men şolara näme üçin kömek etmeli diýen. Sen näle 200'lü bir haram doňuz sen. Men taň aýdym. Yok, смотри, подожди. Абдул, не надо его ругать, смотри. Давай Sen ahlaksyz, sen din imansyz doňuz sen. Din imansyz, Yok, ahlaksyz смотри. bir öz halkyny düşünmeýän, öz watandaşynyň ýagdaýyna hormat goýmaýan adam sen. Goňşutnyň näme öýünde näme açmy dokma habar bolmady adamda näme garaşa ýa-ni itiň dokdan açdan habar ýok diýen ýalakda ben garnym doýdy, aňyrda näme bolsa şo bolsa men işim däl, maňa diýmen men elimden pulumy alaýman. Sen prosta bara как тебе сказать, ты шестерка, блядь. Derecede kömek edip bilýänler, mysal üçin. Ay aman, Yok, sen yok, otur ya, yok. Allah aşkına otur ya. Yok, bir sekund. Дайте мне слово. Я просто скажу и замолчу. Sen Kim? men sorama düşünmedin ya. Ben düşündüm sana. Ben sana cevap veremem. Senin sorağına. Смотри. Во-первых, Кинг, смотри. Sen высокомерный человек. Через каждое слово менталитете у меня проблемы нету. Смотри, сende самооценка очень низкая, и sen bilesenmi? Şu самооценкаңы, низкий самооценкаңы, men примерно şurada görüyorum. Bir sekund. Аватаркаңда Леон Ким деп yazıpsan, понимаешь? Что-то какой-то король, да? Это не так. Смотри, во-первых, senin elinde pasportun, zеленый pasportun var, doğru mu? Теперь, sen немше doğupsan, biznes edesen, Türkmenistan'a getiresen, ya Türkmenistan'dan bize çıkarıp satasan, doğru mu? Я прав или нет? Да или нет? Теперь смотри, смотри, şunaka biznesmenler bizlerde bak, krutoy biznesmenler, Berdimuhamedovlara yakın, ular basılı gidi oturan. Sen от этого застрахован или нет? Да или нет? Yok, наверное, men нарушение Смотри, istemiyorum. Kim bolun gene? Подожди, одну секунду, смотри. Adalat bolmasa sen biznesine yürüyedi bilmişsen. Понимаешь? Düşündün mü? Senin hazırki на данный момент çünkü toplam pulun bar zadını bu Türkmenistan'da bir sekund otak. Şılçok sende sadın yok. Ne için? Потому что adalat yok.
verxovenstvo zakonu dediler da. Verxovenstvo zakonu yok. Düşündün mü? Zakon işlemese любой telekeçi, любой bir vatandaş yine şunaka problema da болады, düşündün. Теперь смотри. Sen же ayttın ha, через каждое слово мен telekeçi там, у меня проблем нету. У тебя будут, братан. Düşünesem, и я одного не могу понять. Seni kanda воспитать ettiler, братан. Вот смотри, есть же такое, бывает же такое, да, вот sen, ben sana şunca 2-3 случай ayırıp verdim. Это крупные случайлары. Sen даже соболезновать etmedin az, понимаешь? Даже комментировать etmedin. Etmedi. Etmek. Sen gürlemene veren da men dinle otun sizi. Deret cevap verseme kesiyanız yani. Dinle o durdu yani mikrofon. Adam yal gürleştiler şu an senin sözüne biz cevap verdik. Sen ne için yalan söyle? Yok düşünmedim men sizi dinleyin. Da kansa dinlemen yap cevap verin. Ne olur ay bu? Cevap verin. Yok, смотри. Benim sana Alişer sen diyanını düşün yani men sana adam aydiyan. Men sen diyanını tırnıma etdiyan, kabul etdiyan. Türkmenistan'da problema ba adamlarda. Problemi ne problemi var? Men sana aydayn minni. Inni senin men pozisiyonda. Men bir ova gittim. Ova gittim olunca ova girdim olun baran yerime gittim. Ey sizin küçüğünüzden Stop. Ben düşündüm. Подожди, senin açacak zaten nimçislerin arkanızı alın. Halk kabul etti, doğru mu? Sen şunu açacak bulursan. Yok, bir zaman. Yok, простой ответ. Eğer de vatan havarlarında ölüm görkezmeseler, avariya görkezmeseler, adamlar birbirini bıçaklap öldürenini görkezmeseler, o demek, значит Türkmenistan'da ölen yok mu? Türkmenistan'da hiç kanaka uruş, avariya yok bula mı? Ha? Ama ne amelerek birinin ölümünü görmek çolo ya da göresin ne yani? Sen понимаешь, Turca'da adam pizzasını geç getirse, pizza var ya, dostavщик pizzasını geç getirse sразу новостиye çıkadı. Новости, havar demek halktan havar almak, понимаешь? Halkın situasyasına havar almak, halkı mağlumatlandırmak buladı. Düşünüyorsan King. Sen bana ne diyecek bolupsan, вот этого не надо. Не, братан, ты ошибаешься. Düşünüyorsan, çıkar rozvaçkini, insap sana versin Hudayım. İman dolu versin sana. Понимаешь? Yok, düşünüyorum. Alişer, men sizi dinleyim ya, o köpçülüğü dinleyim. Mesela şunu seyret, yine sen öldün aytyan. İnsafını dinle, ey. Bana kara, şöyle gelen vatandaşları dinle. Aka, köpçülük davolunu da otan düşüneniz yok. Eğer dedi köpçülük çıkmıyor, hakkını talep etmiyor otan bolsa, imsim yaş otan bolsa, значит adamlar davolunu. Ne davolunu bolan bolsa çıkarttı diyecek bu otan, düşündünüz mü? Одну секунду. Смотри, окей, sen efire gelesen, o sen şurada oturupsan, и люди про это говорят. Nerede aydı biledi? Şurada aydı bilediler. Ne için aydı bilediler? Потому что бар левый аккаунт açı bilediler, понимаешь? Незаметно kalı bilediler. Но говорят люди, понимаешь? İçinden aydadılar. Vatan havarlarında görmesen никогда в жизни bitti ölen adam или недовольный adam. Даже, сука, грустить ede oturan adamı görmesen. İçine sapok değil de. Öğretmen bir soru İçine olacak. sapok değil de Alişer. Senin adın şuna kadar bile. İçine sapok. Sana bir soru. Yine bizde yürütü hükümet işgärler var. O halkın hak hukukunu koruyan hükümet işgärleri, Türkmenistan'ın adalatçısı, ombudsman değil ya da şimdi başka İngiliz dilinde. Ombudsman. Şolay diye Türkmenistan'da diye problema, kendi son kudurlu problema köpel gitti diye. Ondan sonra bunu da işgärler aydım yazıp görüne. Men yine sana görkeleyin. O Acam olsa otur diye, pulun yoğun olsa otur diye, aylığın adı olsa da otur diye, otur, gürlemen otur. Haiş gürleme, ayda gürleme, yok deyip yalvar ya bize. Ondan olur probleman bardın, ne için boyun alıyorlar, sene yok diye, olur ne için boyun alıyor. Sormana düşündürsene. Olur problema bar diye senim yok diye. Hemçin beyle ya sen arkadan kuldan okmuyor ya arkadan yalan söyleye diyecek kullan şu an arkadan yalan söyleye diyor.
Yakacağım bolu cevap vereyim ha soradım aynı. Ne oldu? Dinle. Ber çok. Problema badi yani. Velayetleri yürüyen oğulları yürüyen o köçülere Oğlum problema var diye. görür yani. Ferhat. Yakacağım Problema görür var yani. diye. Ferhat. Men sana koşmaça bir nemeden verecek sana. Hadi. Kimsine mok köyüne bolsa da öyle diye. Para vacaylardan tapağı dediler diye. Para olmasa bol ya diye. Ne o toğların daha olsa da bol diye. İçinde yiyeceğim var Böyle sonra. yeterli men cevap vereyim. Yeterli düşünün men cevap vereyim. Ular edin ayarlar diyor. Ne binamız olma ne uğraşıyor bize. Kimsine mok yok bolsa da olur diye. Ulağım yok bolsa da bol ya diye. Ve düşünün men cevap vereyim. Yeterli olursun. Değil. Değil. Abdullah. Abdullah. Karar son ya be. Abdullah. Pulum Abdullah. yoğum Cevap vereyim sonra olsa. vereceğim. Abdullah. Git ayağım olsa Abdullah. oturur diye. Evet. Abdullah. Şunyal aydımlar dinleyen de bular Türkmenistan'da şunyal gidayın bardın caysa da adamın pulsuz adamın bardın boyuna ya Türkmenistan'ın televizyonunda aydır duran aydım şey öyle. Türkmenistan'ın televizyonunda. Ondan sonra sen ne için boyun alalım? Son düşündürsen sen ya halk düşman mı? Ya öz halkına düşman mı? Yo. Suyu yok senin öz halkın ne için? Bolu düşünürüm kıyısaca. Ne Velayetleri oğulları var yan olayın iş edara işgärlerinden kimden sorayan onu ay wagtyny aylyk ömeren ok diye. 3 ay işledik indi bir aylyk aldık diye. Eni aýdýan zatları. Onun köçelerini ýürýän o görür ýaly gözüňi gören okmaý bu näme aýdýan olayın ay şunya Allah diye. Onun başka näme primer getirýän kynçylyklardan. Aylıklar ol köpeleýmeler diýär. Kän ýeten on 5 saamyz we bir adam işe hozurlukdan Yeten o der vapça yeten o. Yok, inni ol şey diýdi adam, o aber gork ýanlar çekin ýanlar sen aýsyn ýanlar. Hakyky şol. Hakyky ö diýän zady ne? İçinde halkdan soraýan. Onun men aýdýan olar ýa. Yok. Men seret men öňem sizin şu sorawy men hakykatdan sizin diýän zatdan da hawa diýän men aktivistden men bir orta adam. Onu diýän şular ýa problem maň bar bolsa diýän gidip diýän häkimlige arz edip diýän näme üçin diýän o doşlaryň arkaňda durup diýän o waňda bir topar adam ma da ene sen plan odan sen plan velayet. Şular giden ok diýän. King. Olar diýe keçem jogap beren näde Dinle bir mençek dinle. Sen mektep okudyňmy? Elbetde okudum. Iň uldag nirde ýerleşýär? Gimalaýdagmy? Abdullah nirde ýerleşýär? Abdullah. Türkmenistan'da mı ya? Dünyada mı? İngul'da. Onun dinle, onun şolar ýaly. Ene diýe aýlyň azak bolup bankalarda barýan diýe. Pulun topyan pul ýok diýe. Ya olmasam diýe 10 manat 20 manat berip diýe şey dip diýe içinde daşynda duranlardan pulun almaly diýe. Indi şular ýaly jal bolar gelýän size de gelen okmy? Kän gelýär bize şoň üçin şol oturýarsa giýjegindi. Dinle menem şonu aýtdym. Menem başdanam aýtdym. Men hawa o zatları bilýän ýan. O zatları halkyň hemmesini bilýär ýan. Ýöne men size berýän sorawym, şol zatlar şon ýaly hakykatdan hem kynçylyk
Indi kıyınçylyk bolsa şol adam ol mysal üçin bir edarada diňle bir edarada 100 sany adam işläbiler, 10 sany adam işläbiler, 50 sany adam işläbiler. Bir belli mukdarda işleýär dogrudan. Şolaryň hemmesi kabul edýär. Niýe üçin kabul edýär? Onu hemmesi başga bolan Türkmenistanyna hemmesi şu wagt gorkak, sizem gorkak däl, ýüzüňiz ýapyp oturýarsyň, ýene gorkak däl, ýene aýdýaňyz, sesiňiz aýdýaňyz, sesiňiz çykýar da, mysal üçin. Ýene sesiňiz çykarýaň. Şu problemler aýdýarsýaň da. Indi ýene men size berýän soragym, streşni ýene bir sorag. Indi şonça adamma görýäň, her edarada bar eken görýäňmi? Mekteplerde, daja hemme ýerde her ýerde bar şol adamlar. Indi şol adamlar näme bagışy bolyn TikTok'y size jalp etmermi? Nire barmaly diýip sorýan şol adamlar. Türkmenistanyň niresine baryp siziň nireňize baryp görşekmer şol adamlar. Şolar ýalyk men problem amma diýip. Bolýa hökümede siz kabul ediňiz diýäňiz we korrupsiýoner diýäňiz. Dogry mene dogrymy? Diňlän ok diýäňiz. Häkimem diňlän ok diýäňiz. Prokurorum diňlän ok, polisiýa. Bolýa nire diňleýär? Nire barmy şolar? İçerem dinlen ok. Paka yukarıdaki kelen ayırmadan hiç kim içeri dinlen ok. Hemmeti korrupsiya. Hemmeti korrupsiya. Türklere var vaýdýan, Ruslara var vaýdýan. Ma iş veray, ma pul veray diýip Aynen. Olar kömek edýär. Ýene bir zat aýdaýyn. Geçen efirde bir oglan aýtdy, men ýa daşary ýurtda diýä okap börün ýa. Ene aýdýan zat. Men diýä kakama düşündirilmedim, ýene Dur Sultan bilýänler, şaýatlar. Ýene bir kisana bilemok dinledim, o genece de var herhalde. Diýä kakama düşündirilmedim, men kakama mal ýa. Indi diýä Türkmenistanyň diýä 80% diýä mal ýa. Diýmek 80% mal bolsa diýen, indi menem kellämde pikir edýänler. Birden malla, birden mal 80%-iň içinde de menem şol. Onun 20% hem akıllı. Awene mal bolsa, olam kakasy bolsa, olam malyň çagasy bolmaýan diýjek bolýanlar. Indi şol adam ýokary bilimli bolup Türkmenistanyň içindäki adamlara mal diýip bir ölçü bir neme çykaryplar, näme diýen bir sıfatlanırlar. Yani sen näil pikir edýäň diýmek daşary ýurda çağlar goýbersen, ene daşary ýurda goýberen oklar diýär. Öýde men daşary ýurtda okap ýörüň. Oň sorýany sen özüň niýde okýan onu diýän, o daşary ýurtda okýan ýa. Nädik geldiň, ne Awganistanyň üstünden geldiňmi diýän, ýok uçakda geldim. Onu sen goýberipdir diýän Türkmenistan diýän. Menem aýtdyň onu. Sen diýän Türkmenistanyň diýän şolar ýaly problemler bar, daşary ýurtda da okap ýörsiň, nesip boda gutorsaň. Gutordum diýä bir sözüne de. Gutoran bolsaň diýän. Bar Türkmenistana da diýän, şu diýän bilimini Türkmenistana görköz diýän men o. Näme dogry bolsa da näme dogry diýip. Abdullah, aýdatan hemme zady ne doğru ve Azat bilen gepleşti, men bilen gepleşti, başka kim? Bir sürü aktivistler bilen gepleşti ve şol bir zat kaytalanıp oturan. Sana gerekmi şu king? Bu aýdatan aslında hemen objektivini bilesem Abdullah. Yine gördüňiz ýa-my? Yine maňa şey gerekmi diýip. Dur sana yerim. Dur. Sen Marda haýsy mektepde okudyň? Sen maňa şonu aýtsana. mektepde okudum näçe? Haýsy mektepde? Mektepde adyny ber. Dur, ýok, dur. Bir zaman gelece yan soradan geçmedi. Sen aýtdyň şu ya birinji bilen Türkmenistandan o Tokoýdan çykýar. Tokoýdan ýokary çykyp ondan soň ýer görýär. Umuman Türkmenistandan çykmak üçin sen dyrmyşmaly. Bir sürü päsgelçiliklerden, bir sürü batkadan çykyp bara ölmän bäri, ölümüň bäri ýanynda çykýan adamlar. Onu şonuň üçin Türkmenistanda hemmesi şoňa mal bat diýär da. Ondan ikinci Kinglayan Türkmenistan halky şu derecede erweden bolsa sen ayağa kalanyp diýär da. Dogrymy? Ayağa. Sebäbi ayağa kalmaga mümkinçilik ýok häzirlikçe. Adamlar görüşmäň uğruny bilen oklar häzirlikçe. Her kim 80% bilen okýanda, 20% bilýär, 80% bilýär. Bilýärler hem bilseler hem inanmaýarlar. Biziň diýen zatlarymyzdan olaryň gulagyna baran ok.
yeten ok ya yetiren oklar hökümet öňüne alýa, internet açan ok. O taraplar var. Ondan soň garaz müňlerçe problemalar bar häzirlikçe. Ýöne millet ýuwaş-ýuwaşdan ayağa galyp barýar. Sen arkaýyn ol kim daýan. Onu dinlen Abdullah. Onu men şu wagt dinlenni. Bolýa düşündüm senin diýen dadyňa da bolýan. Onu ýanky indi men aladam ýok da mysal üçin problemam ýok paka. Bolýa ilmiň ýetenden edilen adamla kömek edýän. Ay bilemek çörek pul bul. O menem näme bagşy bolýan. Öz hojuluğum galdyryp bir artandan edýän şeýdi diýdi. Onu paka hiç yerik mysal üçin global problemam çyksa, indi çykmasyn da onu aýat ýaşdan ýa da adam strahawa setde ýanky strahowka sözüňden alýar, namany getirýän. Pakara barmany ýerimiz ýok eni. Sen aýdyşyň wara. Onu birden çyksa, siz onu gayrat ediňde, abjülene goýun. Inte garaşyň diýäňä mysal üçin näçe ýyllar, 5 ýyl, 10 ýyl içiňizde universitet gutoran adamlar käň siziň içiňizde. Şolar barsa bolmaýan bolýa bir okap ýör. Tölemese 2 tane 3 tane aýdyň aýdyşyňyza görä köplük diýäňiz. Ay baryp şo taýda hakykatdan amyr sesiň duýdurdan bolmaýan diýän. Sen okanda şo rejimiň garşysyny okapsyň. Senin ju kelläň işleýär endi. Indi sen akylyň bar. Sen meseleden uzaklaşdyň Ferhat. Kim? Biz şu halk hakda gurur edip oturýarys. Biz aktivistler hakda gurur edip dok. Elbette umuman ýalnız akylly 20% baradaydy ýa. 20% baradaydy ýa. Bu 80% ayağa ýuwaş-ýuwaşdan galy gidip otur. 20%-dem ýuwaş-ýuwaşdan şoňa ýakynlaş gidip otur. Sen onu alad etme. Bizem boş oturamda görüp otursaňyň şolara ýakynlaşýar, şolaryň sesini eşitjekde köpçülüge umumy pikirleri jemläp otur. Meselen mollum hemme şeyin gündeligini ýygnagada soň baha goýup uğraýar, 5'lik, 4'lük, 6'lyk, 3'lük, 1'lik. Şoň ýaly bizem meseleleri hemmämiziň düşünjämizi diňläp oturýarys. Beýniden başlanýar bu zatlar. Biz wara ýönekäy bir hökümet taýyrmak üçin bäzde oturýardyk. Bilim östürmek üçin, siyasat östürmek üçin, jemgyýeti östürmek üçin, ekonomikany östürmek üçin kän näle ýok biziň halkymyzda ýok zatlary döretmek üçin biz şo ýerde oturýarys. Döräm bar ýa ýuwaş-ýuwaşdan. Ondan soň senin pikir edişiň ol gaty bir ejid go. Sen kän zat pikir etmeli biz hatda. Biz sebäbi şu ýerde kän zatlar edip oturýar. Sen bolsa olary görmeden gelýän näçe Sen nime halkına karşı gelirsen ben sana hazır zaten etmem karşılık herkes atma adamlar ayaklandırıp hemen kim protest edipten sen ayır dep nime diktatör oldun mu ya? Ben hakiki ormanı çıkaryan. Yani diskussiya ginekologiya barlığından geçirilýär we olaryň gyýdlygy ýa däldigi barlanýar. Jynsyk gatnaşykda bolan gyýdlaryň sany anyklanyp, olaryň sanyny polisiýa we mahkemanyň ýerli edaralaryna tapşyrylýar. Häkimet wekilleri ahlak päkligi barlyklaryny geçirmek üçin okuwçy gyýdlaryň razylygyny almaýarlar. Kanun goraýjylar gyýdlaryň kimler bilen jynsyk gatnaşykda bolandygyny hem anyklap, olaryň telefon gepleşiklerini we hatlaryny ýydarlaýarlar. Häkimet wekilleri bu barlyklary we onuň sebäpleri barada açaçan resmi düşündürüş bermeýärler. Habarçylarymyz munyň gyýdlaryň arasynda görellik hadisalarynyň we ykdysady ýagdaýy pek maşgallalarda ýetginje gyýdlaryň ten satmagy meýil etmegi ýaly wakalaryň köpelmegi bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Gördüňmi seni hökümetiň näme etdi? Gördüň dämi? Hani 10 ýyllyk zat ýok. Olar ýaly zat eden oklar ýalňyş hemme zat diýen bolýardyňyzlar. Näme boldy? Ha? Gerek. Mesliýetden görüp oturýarsyň kim? Millet zaýalany gidip oturýar. Millet künti ol gidip oturýar, ogry ol gidip oturýar, talanç ol gidip oturýar, näme jelep bol gidip oturýar. Bak näme hemme zat bir adamyň bir edip biljek erbedi işleriniň hemmesi Yok, Abdulla gep ona däl dur inte. Olaryň aýtýan zady ol Abdulla. Olaryň aýtýan zady. Hakykatda bolsa yetkinjek ýaşa yetmedik çağı gyýdlary
ene atası bolmadan hiç kim barlamana hakkı yok. Haysi mektepte okusun, yetkince çağları MHM, polisi işgərleri, dutorlar, ene atası bolmadan, razıcılığını almadan hiç kimin barlamana hakkı yok. Ol prosta vara giyinişlerin şey edip aydır ya diyen ol ya, gövrülük, eylelik, beylelik. Aslında bir onun düğünü ne yamadığını bilemez, o kadar doğru değil mi? Men diyecek olyan zaten, Türkmenistan'ın içinde ayal gıyırların hakikattanım nemesini elinden, kanununu elinden alınıyor. Yine men diyecek olyan sen gıydın institutta okuyara kin kavami. Hani görüyorlar hani institutta barlarını sen neme derken şoma. Sen geçen yaklaşıkta yok olur ya la kızat bulmaz diyen oluyordun. Yadın şabi. So. Kim? Bir provokator. Olar ekicim tağdılar. Geleceğiz cevap verin. Olar 9. klasdan 11. klasa çenni barlayalar. İnstitut barlan ok gidip. Bağışlamayın oraya. Daha 9. klas yetin yaş yetmedi ya 9. 10. klas kıyıların. Dinle şolarımızda dinle. Sen kıyıların yaş yetim instituttu. Genece şol 9. klasdan 11. klas aralıktaki gıyılar var. Gıyı maskalalarda göğreli olan yan kayısın yalak meseleler bolan için öňüni almak üçin çäre görselere bar. İnstitutda gıyılar neme ya cın atnaşı neden ok diyecek olyanmay? Yetemez olay yaş yeten. Olay yaş yeten. Ne aytın ya zadım dinleň ok. Men sana yeni orta parayken ene atası bolmadı çağıların en atası bolmadı, razı bolmadığından hiç kim barlamana hakkı yok diyen. Düşündürebilen mi beyin? Peneceğim bağıryan ya, gelineceğim bağırı odal ya. Salam avdullah hemen de salam. Salam. Kiinin öden boynuna alya bilseniz, kiinin öde boynuna al otur, ünseren ortağı, ben ünsere oturuyorum. Oğunam aldı boynuna, hedram alya. Şoňa şunam arazi del, sebebi, men dedi, ova baramda görýän diýdimi, gördüm diýdimi, yollar yok diýdi. Şol yol yok, yollan yüreği infarkt veren, insult veren adamlar ambulans bilen balita yetişmeli. Doğuracak olup duran ayallar şo yollardan, batkalardan çümüp doğurmana yetişmeli. Onu ayal bilýän, nähil tanjy bolýan erkeklerin belki düşünýändir, ýöne ayal çekke. Çağa doğuracak olup oturan ejeler şo yollardan gitmeli. Gündelik bilim almak için kilometrelerce ova yerlerinde, uzak yerlerde çağlar bilim almak için, işgarar işlemek için şu gara balçıklara çümüp işe gitmeli, okuva gitmeli. Her gün şu epke gelin 60 gradus, 70 gradus ısılarda da o yollar todan oluyor diydin açenni. Şu yollardan dem alıp sen şu yollardan geçmeli. Hastalara düşün, çağalara düşün. 6 yaşta mektebe gittiler. 6 yaşlı çağa öğrenip 5 kilometre, 10 kilometre okuwa gitdiýär. Ol barıp uklak galýa, oku bilim hadi saat alan o çağa. Kiň sen şonu goşulýan sen razy sen şoňa. Eger tägel uçgan çyksa, sen hem şoň içine geçjeklerden dogonjugum. Onuň gıyırları barlamana 18 ýaşa dolanam bolsa, dolmadygan bolsa, ýaşyň synyry yok. Onu garşy hemme ejelerem garşy, kakalaram garşy, senem garşy. Senem şoň içinde garşylygyň görkezdiň ogun. Ana gelince de var ýokary dürt oltanam bardy. Bağışlarsyňyz welin. Şu maat meniň demem gysyp dur, yüregimden tutup dur. Men gidip bilem ok balnisa. Meniň ýagdaýym yok. Men çağalarym eklep bilem ok. Men bir ejiz. Men bir naçar. Men günüme görüp bilem ok Türkmenistanda. Yine bir zat diyecek. İnşallah kim bolsun şu yere gel diyen başka biri bolsun. İnşallah men ece menin doğam tutar. Menin ýaly müňlerce milyonlarca ejelerin doğa tutar. Men bet doğa dedemek aýdýan inşallah netip bolsa. İnşallah. Şol bizinkilere şey diyenlerin özünün ejetiniň ýolda balita yetmen. Amin. Demi tuturlar ağlar, ölür, ondan soň başına geçip ağlar, yıllar boyu şoňu wyjdan adagyny çekip ağlar. Keşke aýtsam ekenim, keşke düzetsem ekenim diýip. Kagaty arak bolar, bejerdi bilmez, pulu yetmez. Pikir etmedin, bu dünýäge gelenden soň gidişä mardyr onuň. Bu dünýäge gelenden soň sana berilen emlek, mal, senin o Türkdäki jaýyň, Amerikadaky jaýyň, ol sen hiç tadyň däl. Üffetse baýlyk diýen zat uçup gitýändir, ýadyndan çykarma, unutma. Senin 100 sany ýurtda sen jaýyň olaýsyn.
Allah berýärem, alýarem. Birazajyk beyniň ulanmaly. Halkyň ýagdaýyna sen düşünüp durwam. Bunu bu ters provokasiýa ýöretmeli däl. Halkyň bagryny ýakma. Güljemaljanın gany ýerde galdy sen ýalak adamlaryň ýüzünden. Aynen. Aynen. Ol Süleyman Tursunbaýew ýalak. Ol onuň adyny bilýär. Biz bilmedik, görmedik. Näçe adamlarymyň gany ýerde galdy. Ýurtdaşynda näçe ejeler, kakalar öldü. Näçe balalar ölüp yurt içine gidibilmän ejelerin, kakalaryň bagry ýanyp öýüne ateş düşdi. Allah gorasyň, ejen kakaň ölse Allahdan gelen diýen ýöne çağan ölsün. Men özüm çağam ölüp çeken eje. Çağan ölse sen onuň ömürlük ýasyny tutýan ejen kaka, eje kaka çağanyň ýasyny ömürlük tutýar. Ölün çağasynyň ýasyny tutup bu dünýädäki ýaşap beren çağalaryna hiç zat edip bilen ok, eli baran ok. Ýatsa da, tursa da, işlese de şu ölen çağasy, meniň ölen çağamyň ölüne 20 ýyl geçdi bilen meniň bagrymy şo ýakýa. Genece men diýen kabul edýän. Kabul etmän bize ýetdi. Kabul etýän orta onda ters provokasiýa ýöretme. Dur gelece. Bu näme diýär? Men problemam ýok diýär. Men hemme adam gülýärli, men problemam ýok diýän sen. Adamyň janyny ýakkan ýeri sen şo ýeri bilýärmi? Özüňe bara her efire gir provokasiýa etýär. Sen bara efirlere girme, şunu bara efire alma. Men şu kingi görsem bara, onan elim ýetdi boğul. Yo men düşündüm. Ferhat King. Ferhat millet. Men iki tarafam dinle ya. Yo. Ferhat indi King indeme yine mesele geldi. Ferhat. Sen milletin şu derecede kötünýändigini, ölýändigini, ýok bolup barýanyny, gün tüjelep başgadan narkotik, narkoman, ogry hemme zatda bar da biziň milletde adam köpel gidip oturup gününden. Bolýa, şo zatlaram bolup dur, häme. Ondan soňra millet ayağa galanok diýip, şo milleti biz görmeden gelelmi? Şo problemalary biz görmeden gelelmi? Şo problemalary millet özü ayağa almak isleýän ok, öz hakkyny soramak isleýän ok diýip biz şonu görmeden gelelmi? Senin pikiriňçe? Çözmälimi? Ene şu efirem goý bolsun edip para erke arkaýyn her kim özi işine dalgasynmy? Millet ölüp durka. Awdulus içeride video çekip paylaşanana hastaneden, polisiýadan şol adam adyny tapsana kim şol adam ya men kellem gidip dur. Aldılar. Türkmenistan'dan koronavirüs döwrejesine aşyap Murat Düşemew. Ana mekaja misal, şonýal misal gatka köp belin bagışlasalam şolar ýalak ana çykmady diýe, halk razy diýe, halk närazy bolup çykanda onu dinleýärmi? Suutmy bar, suut etýärler mony. Adalatmy bar? Hemme misleýär. Ýöne halk düşünjesi de mescitlerde olaryň ýazan kitaplary okudylyp dura. Ne dini tarapdan, ne resmi tarapdan, haýsy tarapdan halkda ýol bar. Hani men gitjek şikayet etjek. Meni dinleýän ýoga. Men edýän onu halka etýär. Şunun bir ýetdim. Ana çıktılar köçe. Habarym bar. Bayramalda bir kalgoz çykdy. Aýaglary uruşup çykdylar. Ahmet Karaş Aydıver haber. Ya şimdi gelecek. Halk ne razy? Talap edibilse de ne razy? Edilmeýänem orada. Näme kim razy bolur? Gelini Türkiýe uğratmana, işlemene kim razy? Men razy däl. Kim erini uğratyp oturmana razy? Kim ýekejegi aýalynyň ärinden söylemez aýp diýen türkler aýra ýatmana. Berem haram dini tarapdan alanda haram. Beýleki tarapdan alanda da şol çağalaryň ýok, üýüň ýok, ýyllar geçipdi, ömrüň geçipdi. Men gaýtar şo ýerden gaýdyp 30 ýaşdan 40 ýaşa çen ýurtdaşynda boldum. Şonu maňa hiç kim gaýtaryp beren ok. Men närazy, men çağalarym närazy, ärimem, ejem kakam ölgütdi. Hemmedem närazy. Hemme maşgalada şeýle. Ýekaje razy maşgala ýokdur. Aynen. Ana şeyle adamlardan Genece sen hemme diýen kabul etýän. Näme ýetip goýuryň alanda maýdy oturjak. Men narazy idi. Dogry. Men oňaýdy bilem okdum, endi aýdy bilýän. Şükür endi aýdy bilýän. Şona işdiýä bolar. Şolar işdiýä eşdi oturýarlar. Hawa. Şolar işdiýämi? Hawa. Indi sesimleşdir bilýän. Kaçak soraw sana, Ferhat. Geldi birjam. Kim Ferhat millet şu derecede kötün ya. Millet çörege var. Millet
milletin pikri başka yerde da milletin kellefinde kanunum yok o derecede bir dine bizim efirlerimizde gelende kanun hakta prezident hakta pikir edip başlaya o yöne şul adamlardan tek bizim bardığımız bilmeyenlerim var. Ondan soň sen şol adamlardan ne edip ayağa alıp prezidentin karşısına çıkmağı talep ediyen bir vada şu wagt Siz bütün dünya hudunu yutdunuz ama. Dünya hudunu. Bir tutacak değil, bizim prezidentimiz var, bizim vatanımız var, bir tutacak değil çoğu. Men yekeceğim dal, özüm şundan misal yekeceğim, bağışla, yekeceğim sekund, karasın, men şu töde aytacak, onun cevabı İslam yok, sonra gom değil, bul men aytacağım çıkacak, aşakta oturacak, aşaktan al diyenler var. Bir neçe ay, 3 ayım bilemek, 2 ayım un gelmedi, men çağalama aç geldi, bu goňşdan bir çanak un aldım, o goňşdan aldım. O goňşan menden bir adacık bolonda aldı, şeýti men unum paylaşdylar. Menem dawa edip çıktım köçe. 3 ýyl 5 ýyl adam bilen çıktım. Eň soňunda barmal ýerine baranda 10 adam bolup kaldyk. Eň soňunda içeri alanda 3 adam aldylar. Menem şu 3 adamyň biri kolhoz başlygynyň ýanyna da men girdim. Diýdim şeýle. Ay sen da bir planyň çağat utanaň ogam gelmäne diýip meni utandyrjak boldy. Men arş çağalarym oňunda akşam saçaga goýmana çöregim ýok. Men utanamok diýdim. Ayarlar tavedin aldıydım, uçaska boy aldıydım, ödüm gel, näçe sanam delil adam gerek bolsa, al men öýüme bir halta un bilen gideliydim, ýür bäri diýdi. Senin öýüňde bir halta bir ýaparlyk hiç ýok, bir ýaparlyk, bir gepde onuluk unuň baryny men 100% garantiýa, men 200% garantiýa ýür diýdim. Bir lökke maşynyň ýygyna da ýüklediler. Menem ýüklediler, unam ýüklediler, bir halta uny men ýalan sözleýän orta men şu ýerden ertire çykmaýyn. Hemmesem geldi şu ýerde 5 denem köp adam geldi bilemok sanly. Goňşularyma müýçdi. Näme bolýar diýdiler. Goňşular şeýle ýagdaý meni bir halta un bilen getirdiler. Kimiň meniň kime un bergim bar diýdim. Titreşip durlar 4 sana ayala. Senden aldım geçen gepde. Öňkü gepde bundan aldy sana ap berdim. Getirin çanaklaryňyzy diýdim. Haýsy çanakda alan bolsa her haýsyny 4 kilodan hem köpürräk un alyp durun. Legenler çanaklaryny alyp geldiler. Doldurdum. Maňa bir ýaparlyk kaldy. Meniň saçagym boş, menim onu ertir bişirjek diýdim. Utanyň diýdim. Utanyň geldi diýdim, şu öýüme çenni diýdim. Meni şeýdip. Men ondan soň ýurtdaşyna çykmana karar berdim. Men bunu bir gedek doýurup bilerin. Men onu yapsam ertir. Goňşularym meni aç, olaram menden sorak geljek. Menem olardan sorap barjak. Men aýtmana utanýan bir käse soda beräýdi. Geleceğim can, men çağamyň boklu balany ýuwjak diýip bir käse soda aldım. Haýdy asyrda ýaşap ýörüs. Bir käsecik ýag beräýär, men akşamlyk ýagymy hiç kime medarada işlenok. Men nahar etmek üçin bir käsecik ýag aldım. Men şon ýaly durmuşda ýaşan men. Meniň ýalym müňlerçe adam ýaşap ýör. Bizim şeýle ýaşadyk. Aynen öyle. Hem kişem şolar yani. Meni her Men problemam yok. Hem de Kuşumun içine men papulyu kuş onunam aşağı tegelenip gopýan. Gayrat edin, başkalara da söz edin, beraýin ýylyň hakyny iýmän. Ya gelece gayrat et, bilýäs, düşünýäs, bir munçuk duraýyn. Düşünmeýäne düşündirýän, bolýar men aşağı çykýan bağışlar. Tamam gayrat edin o, bizem gurlaýan o, 1 saat boldu. Aýdyber ahmat. Kik näme diýdiň sen? Zat. Men durmuşum gowy diýäňmi? Näme diýäň? Sen durmuşum bara, men satyn alyp bilýänmi? Ýöne Seret şörde var ya, benim dogonjuklarym kösöne otuy bilýänmi? Şolara men jalka, kömegeme de otuyun her kime bilýänmi? Ýöne jalka, men şolaryň durýan ýerine durar, ertise maňa da geljek o gün. Meniň ýanymda da bular durar. Ama sen diňe özüň bilýän ha? Seniň ýanynda kimse durmaz bilýän. Tamam menen sen ya Allah. Sen bilýänmi Suriýan bolýan ýa? Şolaryň 13 seneler Dinle öňce. Ben dinle kafirlere girmeli kenin onu. Men dinlejek bolsaň, men tanajak bolsaň, tamam, men seni öňke şiir gerek ya, şu efirde men seni ücap 2 sözüňde men seni kimdiň tanap otyny o. Laqo, I don't know. Dinle öňce başarma, dinlemäge başar. Sen şu ýerde bara Seret näçe aýal dogonmaz, näçe erkek dogonmaz, jigilenmez, apalam her şey var. Bir dinle bilýänsiň, her kim arzu var, dinle. Bugün senin başyna gelen oňa. Ama yarın gerçekten gelecek o senin başına. Haberin olsun. Buların üstüne gelecek, senin üstüne sevi tek gelip otu. Şu üstüne senin de gelip otu. Senin üstüne geçecek o. Şu senin üstüne gelmeyken sen de bulara yardım et. Onda utorsun sen. Şudur şuna kalırsın.
Ama şu an kız adın hem yitip gider elinden. Kaybedersin o adı. Ondan sonra vakt diyersin. Şoň üçin hiç açan mende bar, men baýly diýme. Men baý, aýdyna men seni satyn alırım men seni. Satın alma erkeğim değildir, numaranı verme bana. Ya ben sana vereyim, erkeğim değildir sen satın almasan mara. Yöne bak, ben şonları büyük sayama özümü, dinle. Ben büyük sayama özümü, benim seret şurada var, hepsi benim arkadaşlarım. Bütün Türkmen dünyası benim arkadaşım. Şoların Liboysunun götünde ben duruyarım. Şoların Liboyunun götünde. İn sonuna kelli, ne el bayam olsam, ne el gruplu olsam, ne el güçlü olsam, men özüm yaşayarım, men pizze keyip edip yaşayarım değil mi yarım? Ama şuları tüynem, ben eceniz şu yüreği çek yarım. Tavul. Bunlar menden sonra ya. Dinle, o vaatlar benim üstümden geçti, yöne men de daşar yuda çıkıp, men de özümü dedim. Her şey iyileşti. Ben de gowy yaşarım indi. Ama yarın senin üstüne gelecek ol. Havarım olsun. Hemmemiz gowy yaşarım. Hemmemiz. A şey diyorsun da. Hemmemiz gowy yaşamak için olmalı. Ağzı verim olmalı. Bu Türkmen halkı biliyor mu neme karaş yaşıvat? Ahmet şey var ya, ne geldi Suriye. Yeni başbakan. Şonlarla adama karaş otu. Şonlar bir adam gelir. Ondan sonra şuları yal gurlayanlar var, men bay zat deyip. O bakalım hani, şunun hem baylar, ama da güçlüler, ama da Sidna'yı biliyor mu? Eştin mi Sidna'yı? Şu Sidna'yı yalı bizde gezi otu şu ta. Sen oğudan deyip, Sidna'yı yalı gezi otu. Aynen oğudan deyip, aynen Sidna'yı, aynen öyle. Yekecamın sana sonra umma. Yine sen bay, men satın alıyan. Sen bay olsan gelmez satın, ben kıynanmalım ama. Kenyalı başımdan ulan düşündüm ben. Vallahi genece burmut dursana. Dur. Dinleyin şu ak verin o sonra verecek men. Davay dinleyin. Men sen näme? Men ölme bay diyem o. Men soruyalar. Näme işlen meşhurlanyan. Haýsy ýurtda ya. Seret men sen ölme bay diyem o. Senin umumy şu efirde aýdanda atlan jemlesen. Senin o derecede bir halk bilen halka jabıňa men sen prosto özüň ama aýtdyň halk özüne mal diýe menim şeýle pikir edýän diýdiň. Ondan problem başga aýtdyň problemalar ýok diýdiň. Halk razy himmet ada diýdiň. Indi diýdiň. Näme? Maňa sözüň böyle ya bir munçuk şurada bir de aýdaýyn da şu eşdiýän olsa var dinle şurada. Bu dünyadan bir havar adamlar bular bilýärmi? Dünyadan özünün jügüsüne bir manat girýär. Ertir goňşusy aç olsun. Maňa pokoy goňşym bilen gumysyň, maňa pokoy diýen adamlar. Ama Allah Taala şeýle yürekli menýal oglanlar beren goňşusy däl kim yabancı bir ýolda bırakmayan adamlar biz bilýärmi? Şu Türkmenistan bilýärmi? Näçe dermanlar ýa-da bilýärmi? Täze atjeldir ýa bilýärmi? Täze atjelaz bilen siýaska berýär, dogonskän bilen özler bilen organlar dogonskän zatda işleýärler. Tutýan adamlar ejeňskän tuwaleda ýa ýuwudyplar, ejeňskän şonu öldürüp maňa tabletkanyň bilen hasabyny çykardýarlar bilýärmi şonu? Sen özün ölsen ejeň näme bol dogonskän tabletkan hasabyny çykarmaňa diýär. Sen bilýärmi şu zatda? Hiç bilen oňa. O yüzden nahuy düşünüyor gari. Ben sana söylüyorum bana sen yallan. Valla kafasını keserim ben. Bekleyin kafasını keserim ben sen yallan. Bak bizim var ya Türkmen keleylerimiz, Türkmen kıyızlarımız, erkeklerimiz var. Bekleyin. TikTok'ta gazavat etmedi o. Bay. Türkmen sana gazavat etmedi. Türkmen sana batında gelin gazavat eder. Sen ama berden gazavat ettirir. Bekle. Bolya sen Türkmenistan'da geçirayın gurlap bolan ozan. Bolya seret ahotnik sesini yaptım men senin. Seredin şey Çoğdurhan sana söz berýär. Aýdy ber. İlki bolana hemmeňize salamu aleykum. Wa aleykum Qowmy assalam. adaylaryň janyň samy. King, Leon. Qowmy adaylaryň agam.
Eşdiňsňlaý jogap berňok. Eşdiňsiň diňläý. Men saňa aýdaýyn, sen aýtdyň, Türkmenistanyň 20%-iniň akıllylary näme üçin Türkmenistanyň aýagy galanok diýdiň. Ola sizler işleşýändiňiz näme üçin bir biri berdi efirde. Men oňa statistika berem, ok, öz statistika Yok, berem. sen diýdiň ha, bola şo 80% malliýa. 20% diýe başga ýurt bar. Bizler 80% mal bolsak diýdiň, 20% akıllı adamlar diýdiň, näme üçin aýagy galanok diýdiň, dogry dämi? Gatty dogry. Ýa-ni aýtdyň. Hawa. Indi men sana bir zat aýtyp berjek. 2022-nji ýyly mart aýynyň 17-si güni Balkanawat şäherinde, Nevitdağ diýip tanalýar. Balkanawat şäherinde Murat atly bir adam halky jemledi. Narazy halky jemledi we ertesi güni şol aýagy galmaly ertir ýerden hemme çykmaly köçe aýagy galmaly diýip halky jemledi. Hemme halk razy aýagy galmaly. 17-si güni mart aýynyň 18-i güni ýerden halk köçe çykdy. Ýanky adam ýok. Gözüňe gelýärmi? Ýok. Öýüne barýarlar. Hani ho sen bizim öňümüze düşüp berjek adama, sen bizi çağırdyň diýip öýüne barýarlar. Öýüne barsay ol adam ýok. Görýärler, çağılaram ýok. Howlusynda maşyny dur. Hemme öýler açyk. Kapılar açyk, içerisine girýärler. Kapılar açyk. Ispanlarda hiç kim ýok. Ispanly dur. Zapravka edilmedik. Düşünýärmi? Ispanda yatylan ýöne zapravka edilmedik, düzedilmedik Ispany. Düşündüm ýok da. Näme pikir edýän? Bola pikirmi aýtjak, gysgaç aýtjak. Bola şol adam ýok. Indi sen aýtjak bolýanyň şol ýok edipdirler. Ya bir alyp gidipdir. Diýjek. Hakyky. Aşo çıkan halk öňüme bir täýäple çıkan bolsa, näme üçin şol adamlar talap etmedi onu? Dur ha, öňüne bir adam gerek bolsa. Adam masштабny bir problema döräpdir. Şol adam öňüne düşüpdir. Bütün halkam jemläpdir. Bolýa. Indi diňe şolmoy akylly bolup galy. Onu ýene biri şu halkyň içinde bir çykyp, ýörüňe men 23 dawa şol adam talap edel hökümetden diýmedimi? Sen öňe diýýäň da öňe. Onu diýmedi. Halk diýmedi onu. Sebebi halk gorkdy. Düşünýärmi? Erti gurlaýama, öňüne çykyp gurlaýa, imini şu gurlan adam ýok etýärler erti. Düşündiňmi? Şoň üçin hiç halk öňüne çykyp gurlap bilmedi şoň. Şowa. Terediňin şurada bir mesele ortağa çykýar. Egerde şo Murat diýen oglan adam, ýaşy adam. Şol adam TikTok'da ya Instagram'da ya YouTube'da bir eden ýalňysy şol köpçülige Türkmenistanyň halkyna ýüzlenmändir. Ine men owamy adamlar toplajak, öz arda şikayatymy da hökümete aýtjak diýip şol köpçülige bir de aýtmady. Ine şu wagt sen aýdýan şonu. Biz şol adamyň adyny gyzyl kitaba ýazarys. Indi şoňa biz hormat goýarys. Şol adam hormat goýýar ol adama. Lişni men özüm hormat goýýan şol adama. Suraty kimdigini bir bilsek de endi suratynda adam goýduk. Şonu neme gyzyl. Indi hormat goýarys. Abdullah, näli boldy? Karoçy. Ýöne egerde şol adam hasam sosial mediada aýdan çykyp aýdan bolsa, hemmämiz bilsek, onda hasam ullokan o iş bolardy. Hasam bir netijede bolardy, hem ullokan iş hem bolardy. Karaz? Yo. Ol adam näli boldy? Hakykatdan janynyň doýan narazy adam ol. Tanışlaryna, dost ýarlaryna aýtdy. O da köçe çykyp gıýgyrdy, goňşularyna aýtdy. Men özüm lişni gördüm. Lişni şol dawany gördüm. Halk köçede üýtdi, maşynda geçip gitdik. Näme bolýar, näme boldy diýsek, Balkan şu Nevitdağly bir adam bize görüň berdi. Şolar ýaly, karoçy Merti Zavostovka götüriljek bolýarlar diýipdi. Zavostovda miting gurjak bolýarlar diýip. Ertesi günim şoňa bize garaşdy. Çowdurhan ýekejem. Abdullah, görýäňmi ine Çowdurhan aýtdy, şol adam çykdy diýe, halkam arkasyna erti çykdy diýe. Indi şo çykan halk bir näçe adamma, şo bir adamyň ýok bolanyny gördü, dogrymy? Şaýat boldy. Ýene de agdyny ýumdy. Diýmek kim günäkar?
Yok, bir zat var. Keyin Yok, şu bunu tayda Abdullah. şu Hayır, cemiyat hayır, üçün hayır. dinle tutuş maşgala yok bolup gitdi. Hiç yer habar Bolya yok. düşünýän sen aýdýanyňa men Halk onu üstüne näme gülem düşündi? Ya Halk var barıp demedi çan vaydam ol. Men ispansını sonra gören öwren adamlar Abdullah düşündi. sana. Ben Nimet düşünün kim günahkar? düşünün. Yo, ola bir jamyt dur. Bir jamyt dur. Ferhat kim günäkar, kim? Halkyň öwrü günahkar diýen sebäbi şol adam görýän öňüne çykan soň hakykatdan hem şu meseleni çözmek üçin çykypdyr, halkyň öňüne çykjak bolupdyr, erti gelin diýipdir. Dogry dämi? Ne şu halk çıkan halk var, bir näçe adam aşol, bir tane iki tane nädir? Näme üçin gidip hana şol adam, düýün şolar ýalyk mesele boldy. Aramyzda şolar ýa gürrüňdeşik boldy, närazyçylyk boldy diýip, näme üçin hökümetden şu çıkan halk üýüne dagya. Şu hökümete barıp ýörek soran, men şonu aýtdym. King sen samsykmay bilen. Bärde yok. Men sana düşündirdim aýany. Keyin bir jamyt oğlalla bir jamyt. Ýeke jamyt men narmany sorak bolýan. Bir derejede dogry aýdýar. Ferhat. İkisinin hem häzirki döwürde ne protestin edilişini göze alıp dünýä tejribesinden teretsek, terelin ikisinin hem ýalňyşy bar. Halka dargady. Ola adamam tutuş sosial mediada çykmady, iň bolmanda bir adalat meselem has bir uly güýje ýa bolmaly da sen. Näl diýsem bir sen halkyň öňüne çykjak bolsaň, halky çykarjak bolsaň indi 100 adam, 50 adam, ona şol adamlar şonça adam çykandyr şol demede. Ýöne ol az bolýar. Şol adam şoňa kelle işletmändir. Indi sosial mediada çykyp aýdan bolsa şol etjek işini. Elbetde ol adama üns berýäniň sany kän bolardy, ol adama kömek etjek adamam kän bolardy. Ol adamy äkidip ýygnawam bilmezdiler. Diýmek ýene halk şu kıyınçylygyna men diýjek bolýan zadym. Abdullah, 1 minut. Dinle, keyin men diýjek bolýan zadym. Hakykatdan şol adam etmedi şol zatlary. Halkyň hemmesi bilmedi. O halkym gorkaklyk etdi, dargak gitdi. Ýöne diýjek bolýan zadym şol efirleriň açylmagy, şolar ýaly situasiýa bolmazlygy üçin gelip efirlerde oturulyp öňünden taýynyp görülýär şol zatlary, düşünýärmi? Ondan soňra ýene bir zat bar. Ýene bir zat bar. Sen diýen, men telekeçi diýen. Men gazanýan diýen, özüme ýetýär diýen. Dogrymy? Özüme ýetýär, mende hiç kil problemi ýok diýen. Dogrymy? Sen telekeçi napyrmer. Ýok. Sen daşaryurtdan zat alyp gelýärmi? Daşaryurtdan alyp gelýän, satýan, dogrymy? ikisinden hem aňardan hem alyp gelýär, derden hem. Awa, şeýler. Sen Türkmenistanyň bankyna baryp dollar alyp gidebilýärmi? Yok, alýlamok. Geçen taparam aýtdym. Garabalary diýirim bana. Näme sebäpden? Bildir ýani. Alasyn gelýärmi şony? Dinle. Alasyn gelýärmi şony? Barjamyň sen gelýärmi diýende alyp gelýärmi? Bolu sonra berdiňmi sen? Hawa alasyn gelýär, dogry aýdýan. Men hemme zady ýok diýem, ýöne häzir men sana düşündirjek bolýan zadym. Ele bir 10 tane adam. Dogry mine mysal üçin Abdullahdan mysal alaýyn. Abdullah şu wagt hakykatdan mine siz üçin diýen zatlaryňyz üçin şular ýa kynçylyklary bar zat diýip öňüňde düşüp oturýar, dogrymy? Ertir Abdullah siz çağır ya olin. Abdullah indi bolmasyn olin. Ertir gitdi da. Ýok olyp gitdi da. Awondan dağılacakmı siz? Sen aýdýanyň şu mysal bolýar. Dağılacak da. Abdullah mysal üçin. Näçe tapar dağıdyňyz? Inne bir tapar 50 tapar dağıdyňyz. Men ana şonu aýtdym. Abdullahny alyp gitse, olara uje wapşe problemi bolýar o zat. Bu tapar dağılmak. Bizler öz hukukymyz bilen goşup Abdullah'ın azatlygyny talap edýäris. Ya onuň jogap dersen oýamol. Onuň jogap der, Abdullah meni bu jogap bilen. Bolýar şu orada bara burun dinleýin da bir derek boş urulýan. Men aýtjak bolýan zadym. Dinle burun da. Şodurhan burun dinle kim senem burun çık. Şurada men gurlaýyn osoň çykjak. Dinle ikiňe de bir gow sowet diýen. Dinle şu akin gaýa dargaýaňyz diýär. Dargarys ama bir toparlanys. Her ýerde dargalan bilýärmi? Her ýerde dargaldy ama wagty geldi toparlandy. Bilýärmi? Bir wagt geler toparlanarys. Ama şu wagt
sana da giç olur. Şu wagt ay men de isem bunna boljany bilsem men de goşulurdum diye uja bile giç olur oja bilýärmi? Şoň üçin wara daway agzy ýer bolun, wara agzy hiç kime hiç zat diýler, no prosto bilýärmi? Gaharmyz gelýän zat wara, wapşe bile diýeredim ýok o. A düýnüň bile çağalar bile okugy diýe molumlar bile arz edýär jaň edip. Çağan okaw bilen ok ýazyp bilen ok. A bilýärin ýazyp bilmeýän okaw bilmeýän, o ýüzden men mektebe berdim. Sen molum dämi? Dogry dämi? Ben şoň üçin mektebe berdim. Şuň ýazyp bilmeýäni, okaw bilmeýän üçin mektebe berdim men. Menden sonra dogonske saçalınmadyk diýsen men onda men günäkär. Götü ýugulmadyk, çükü ýugulmadyk diýsen onda men günäkär. O dogonuzka men onda öýde hemme zat öwretjek bolsam ýazdyrman, pozdurman, okuman öwretjek. Siz nahy gerek biderek size pul tölap otyrys. Siz bilen doja molumlara men sorak berdim da siz okadýan zadyňyz näse? Şolaryň daja şolaň özi işläp bilen ok, şolara programa gelýär, şunu okatmaly, şonuň deňden zadyna çelle jogabyna çelle gelýär. Daja jogabyna hem şolar bilen ok. Jogabyna çelle gelýär. Özlerini hem iş yani bilen ok. Şu jogap çykmaly ýöne. Oňa ne diýjek? Beyni tadatdan çökdi o bizde o wapşe. Ya balya ahotnik. Başka tema. Yo ayçak olana proste siz ara prostoy zat edýän guruluş ýaňyzda dolar, polar. Olar boş ver, başka da oğlunlar, kızlar, dogonlar. Davaýyň bilen gayrat edin, toparlanşalyň, birazjyk bilen özümiz diýeliň, Suriýala bilen rahat özgür bolalyň, bir şey toparlanşaly diýiň o. O gelýäňiz bärik dolar, polar, olatlar soň çözülýän zatlar o. Esasda toparlanmak, agzy birlik. Bizi agzy birligimizi pozýalar bilýärmi? Şoň üçin agzy bir bolun. Yo ahotnik bir zat barda, men öz primerimden bu kizjek misal getireň wagtyňa manjak. Ene sen aýtdyň toparlanýar. Ýa mende bir plan ýük bar diýäň, plan ýerde magdyny şunça nyrkdan ýa. Menen bolýar pul mal barýan bolan hiç kim ýok. Ba diýäň senden jaň etdiň. Yo. Seret kim boş gurna sen. Şoň çäresi ba olanlar, şonuň hem çäresi bar. Üstünde işläp otyrys. İnşallah şu plan ýerik baraňda hiç kim ýok bolmaz inşallah. Şo bolmaz, arkaň ol. İlki özüňize ynanyň, soň biri inanşalyň, alyp çykart. Ýokman. O şonu aýdýanda o, meniň durmuşum gowy diýip özgeler bilen taşlamak bolmaz o. Benem garip günü geçirdim. Indi baýadym. Ýöne indi baýap da ay boldulay men etjegim edindim, ýaşa bilýän indi men diýip, ama gerdekiler taşlamayan men. Sebebi men çocuklarım var. Olaryň da gelje, olar benim günümü görmesin, olanky daha rahat bolsun. Kim? Sen Seret, sen bizi umytdan gaçyrýan da diskreditsa sede otyrsyň, diskreditsa. Ya bu bolmaz mı ka diýjek bolýar da. Bilmem sen diýär, sorum. Şu efire girenden bäri bolmaz. Olam bolmaz. Hiç bolmaz diýip otýar da. Endi Seret kim klaýar? Şu bolmasa men sana näme boljagyny aýtaýyn. Şu hiç zat bolmasa adamlar eli avtomatly çıkarlarda birden da avtomat bolsa birden pil alıp çıkar bir orak alıp çıkar sebäbi gökdepe galasynda adamlar orakly çykdy, gıykılykly çykdy, nemeli gıykındyk. Ol gaýçy bara, ullokan gaýçy, demir gaýçy. Şonu alıp çykdylar da parçaladylar bir-birini. Ondan gelen düşman parçaladylar. Garaz sen milleti näçe baskylasaň eýsenki bolmaz. Bolan okşol, bolmaýar. Sizde boş sizin hemmäňiz, milletem boş, sizem boş diýip millet umytdan gaçyrsaň, şo umydy ýok adamlar ýitirerek hiç zat ýok adamlar bir gün ayağa kalsa, o sen hem diýlamaýar, men hem diýlamaýar. Baryň hem diýip epläge de götödük. Men sana şeýle Bormund Abdullah sözüň böldüm. Şuna aýdyň, o soň gitjek, kusura bakmaýyn. Seret kim? Men sana iň soň sözüm aýdyň. Bak, egerdi şu halka kömek ýardamyň bolsa, katyl
Yani özünçe yaşayan olsan özünçe yaşa, koşulma. Kimseye dinlemede, kimseye koşulma. Öz yolun bilen devam et. Yok. Kimse öyle ne işin var? Biri ervet diyer, biri govu diyer, koşulma. Öz yağdayın govu mu? Koşulma. Hiç kimi azarın demesin, yolun bilen git. Burada Ferit ahotnik Ulan bir sen de davet etdi ama. Yok kim dur bir canım. Ferit sen anlanmayan bize. Ne mesela ahotnik tamamen soruda. Sen bize de anlanmayan, halka da anlanmayan, sen hiç kime anlanmayan, sizin bariniz boş diyen. Sen ne için onda efir geziyen? Ya sana bir pul töleyen şoň üçin, efir geziyen üçin. Hükümet sana pul töleyen. Ayda kimi? Yok, kim? Mesela misalda Ferit sen önünde kelle bar olsa, menşi halkının boşluğunu bilýän, aktivistlerinin boşluğunu bilýän, ýöne men şulara ben karşı, şular men umytdan düşürjek, şulara men her türlü soraglar berjek, halkının boşluğunu aýtjak, ýüzüne aktivistlerinin ýüzüne boşluğunu aýtjak, şular umytdan düşürjek. Diýmek kende bir sanjak bir neme bardır sende bir sebep. Bile o da Seret, Abdullah. Seret, men vara hiç açan sizin efirinize dem görýän, her kimin hem efirini görýän, ama koşulmayan. Özüm ýöne şular ýaly zat edýärler, men bile gowy ýaşaýan, men zat edýär, menem bay, menem ýaşaýarym. Ýöne kimseye koşulmayan. Ama vakteler doğuşken her kimin yanında dururum ben. Durnam şu adam ýöne. Şonuň üçin hiç koşulma, koşulasın gelmeýär mi? Koşulma. Ýöne päskel berme kimseye, päskel berme. Yok, bunun hükümetten bir peýdasy bar. Ha, eýle mi? Ha, o zaman bilmedim. Ahotnik sana konkret jogap berýär. Sen lişni sana jogap berýär. Olaryň aýlygy ýok, bularyň sowdada ruhsady bar. Gelýärler şeýle kuruluşmany. Olary hiç kimse diýen ogonyň. Ahotnik sana jogap berýär. Men efir yapjak da. Dur burman. Şun jogabyny alaýyn, olsa men atlet berjek. Hadi. Dinle, menden sorulýar. Näme iş bilen meşgullanýaň? Nähili girdijiler ýaşaýaň diýip gyrklananda men jogap berdim bolyn. Indi şo meseleni şişirdiler. Maňa soradylar. Näçin universitede guturdun? Ýok, orta bilim. Näme iş edýäň? Telekeçi. Nirde ýaşaýaň? Türkde de ýaşaýan, Türkmenistanda da ýaşaýan. Bolly, näme diýdiler? Men saňa aýdym, siziň efiriňiz diýdiler. Ay sen heleň küntü, şol alyp berenler sen jaýyň diýdiler, Türkdäki jaýyň. Türk äri bardyr. Ay ol bul. Menen bor diýip dinläp otur. Inni ahotnik. Sen özüň näil pikir edýäň şu diýen zatlaryny menden sorýa. Menen hakyky da jogap berýän. Nädir Türkmen jaýlardan heleň küntü bolýan ekeni Türkmenler. Senin aýdýan zadyňa men sen pon aýtman kaňyam düşündim men. Dinle. Bak indi sana şeýle diýipdir. Men istat diýmek başga. Dinle boldy. Näme üçin iminle sana diýerler, maňa diýen oklar. Ene men goşuldum. Näme üçin maňa diýen oklar sana diýerler. Sebebi dinlenme. Sebebi men başda goşulamda sen näme problem aňa? Näme üçin goşulýan? Näme üçin goşulýan? Problem bolsa aýtýan. Ben dogunjuklarym gaýrat edin. Çıdan. Biz hem sizin ýanyňyzda gaýrat edin diýip. Awla menem şon diýmek. Ýagdaýym gowy hiç girme, sokulma. Meniň ýagdaýym gowy, men giremok, sokulamok. Ama sen ýaly üçin sokulýar. Diýmek men pikirim. Diýmek men sen ýaly gelip bularyň ýanyna bara garyp başgalaň ýanynda öňýäňiz men ýagdaýym gowy, näme wadyňyz bar diýip bularyň ýanyna gelip adal jemgyýet. Demokratiýa bar sizde, demokratiýa bolmaýarmy? Ay sen pikirin eýle, sen beýle, sizde hiç koşulluk. Demokratiýa nirde bar? Türkmenistanda barmy sen demokratiýa? Yo şu an senin burnunda ýok. Ne olur hem tamam menkide tabii ki bolmaz ol. Türkmenistan'da yok zaten mende ne edip bolsun ol. Olma senin efire gelmen hiç. Ben gelecek gel, men hiç gelecek gel. Senin için geldim. Bunlar için gelemem. Bunları paddirjad etme için geldim ama seni kötüleme için geldim ben. Bolya gerek verecek mayam. Ya dinle gıyır şu oturacak mısınız yani? Ya söğüşem. Yapıştı durdu o men bir. Ya ben sana
Men sana söýgeme hoş var. Yok, bir Men sana mutluluk söýgeme edip hoş var. berýär. Dile var malay gelegen mara. Awa oğlanlar bir ýalňyş sora berýär-de bir gelmäge de hakkı var, dinlemäge de hakkı var, gelmedi diýme hakkymyz ýok biziň ýani sonuçta watandaşymyz. Şu Türkmenistanyň düzelmegi bize gerek bolsa ýaly şoň özüne de gerekdirler ýok. Muňa dogry sora bermeli. Dostum King, senin pamoymy derdin, halkyň birek bireň ýanyna durmaýanlygyna ýatyr men düşünşime göre. Halk bir kyngyna düşende ýanyna duranok, sen şondan diýrenýän bolmaly. Bak doğru aýtýaň. Ama men bar ana in nokod şol menki. Düşündüm de men teýär senin şo derdin şollugyny. Indi men sana şeýle bir düşündürüş berjek bolayım. Hatta onu sonra ulen sana düşündürün. Eger aýdaly şeýle bolsa da, sen aýdyşyň ýaly bolsa da, birek bireň ýanyna durmaýanam bolsa, ýene de bolsa, biz şu kemçiligimizi bilýäsmi, ol bir plusumuz. İlki bilen. Öz içimizdäki kem yerimiz bilýär, özümüz tanaýat ilki bilen. İkinciden, şu kem yerimiz düzetjek bolsak gowy ýa-da umytsuzlygy uçurap, ay bolmaýalay diýip, gorku bilen ýa-da şu zatlara goşulman gelip görsek günümüz gowlaşýam şonda. Yani Gurban ulu bilen Serdar Atalogul bile umyt berýärmi? Goşulmadyk diýerler aýdaly. Başga çykalgamyz barmy şondan başga? Ay bolonok idikdanym tersine çapdyk atymyzy. Aýdaly. Tersine çap görün käbir aktivistim oklamyda bar. Yani aktivistim diýemek men oňa ýam şah diýip goýdum çünkü käbir oglanyň suratlaryndan paýlydyr. Yani sen aýtda şu umytsuzlyk bar bolsa da, birek bireň ynamsızlyk baram bolsa da, sen şonu düýetmek we şoň urnalygamak gowy ýa-da ay borlay diýip otursak olum çykalga bolýarmy ýa öňkönkülük etsek hemme zady. Yok, her bir kynçylyk boluşanyk şola hakykat bolýar. Her bir kynçylyk düzeltýär. Her bir kynçylyk agdyrlyk bilen ýa-da kynçylygam däl, adam däl terek. Abdullah, Nuri, Abdullah, burmunçuk, men çykjakda burmunçuk. Men efir ýapjykda. Burmunçuk men çykjakda, Nuri men çykjakda burmunçuk. Gelme görme diýmeler biz bara. Yo, men gelme görme diýmek, prosto Abdullah bir gelip bara bir de umytdan düşürmek taktikat var da baştan ne Abdullah. Abdullah dinle Abdullah efire yapma birincilik bilen yapma. Nura men çykjakda şu taýda bir Nura men aýdanım dogry dämi? Ya men ýalňyş gürledim, ýalňyş gürlän olsam aýdyň. Yo am teret sizem dogry da ýöne gelme görme diýäňiz da ýalňyş agam. Ya indi bu gelip bir direk niýer oýnak diýär da. Ya bir de goşulmak. Niýer oynamak men sonra berýän özüme gerekli bolan Ya sen aýdýan zadyň mende ba hemme zadym men gowy ýaşaýan diýäň da. Menem gowy ýaşaýan. Dinläp size kömek etmek kyn, ýaman näetdiňiz? Düşünmedim. Sizin wapşe eýitimiňiz haýsy derejede? Mene 9 klasdan siz nol klasdan. Men pikirimçe men hiç okumadım şonda senden beynim güçlüdüğünü bilýän men 100%. Akotnik, teret. Her kim öz içindäki şuhwatyny, öz içindäki şu herekete goşulmak isleýär, ýani içinde o şuhwa bar. Şo taýsyny sonra ýa her kim ýa-da gelip aýdýa, olum biziň bilmegimiz gerek. Munda da hak berýän. Muny bu oglanyň King'iň düşünmeýän bir zady bar. King 30 ýyl bir ýörük etdiler şonu. Birek bire ynanma diýalyk etdiler. Düşündiňmi? Şoň üçin bara bilemni ýörükde görüşmeli şu zada garşy. Ynanma birek bire ynanma diýalyk etdiler, ýörük etdiler şonu. Tamam men aşağıda bekleyin ha. Hazır toktular. O geplen bastılar. Abdullah men çıkara. Anılma diýalyk etdiler. Aşağıda oturun men. Şu edil şular ýalyk edip, luboy milletem şular ýalyk edip ýurt dolandyrsaň, edil häzir ýaly bir ýaly bol ýaşal. Hiç millet biri-birinden üstünem däl, pesem däl. Şonu ýatdan çykarma. Kazak kırgız başaran bolsa bilen başarsy. Bir prosto şol urda görüşmeli. Ruhdan düşmeliler, esasat şundan başka yolumuz yok diýmeli, yani bolmanam